Yıllarlar göz kapışýar. Povest. Obanyň ady ýylgyndydy. Öýleriň arasy bir-birine golaýdy. Uzakdan ter tarsan hemmesi bir ýere suwdamlanyp, küren oba bolup oturdy. Agşam aralary obany günnäwir çetinläp öýüň iti ýürdi. Gün matar tarapka adamlara onuň sesi mesemälim eşdilýärdi. Ýa-da ilerip getirden bir horol gyýgyrsa, gaýra köýleriň horollary alyp götürýärdi. Ýöne bir huzurluk bady. Ol bu oba degişli huzurluk bolsady, laýdan talan taamlaryň üçegi ilerdäki köýüň aňarsyndan zordan görünýärdi. Ine şolaryň gölün. İtleriniň hem horollaryň hem sesi oba gelip etnokdy. Olaň itleriniň irenki akma garama alamy bilýän adam ýekdükdi. Obadaky itlere hemme besberli. Hatda fiýinçi adamlar itleriň üýrüşinden hem kiminki digini desen tanaýadylar. O alabay sabır takyň iti. Gulaw guyruq kesilen akbay planynky. Obadyn uzakdaky ýeke taamda Gulam Geçili diýen ýaşuly ýöňüň iki oğully ýaşaýardy. Ýaşula Geçili lakamynyň ýöne ýerde akylmanygyna sizem düşünýärsiňiz. Dogrudan onuň geçişi köpdi. Ol her badar bolmasady. Günaşy badarda geçileriň 4-5-ni tatardy. Emma onuň bilen sürüsiniň kemerjek gumany ýok. Sebäbi günne bolmasady günaşydan sürüniň üstüne geçiler oglup goşulyp durdy. Ýaşulynyň öýleriniň golaýyny ýylgyny ýögülýär ýa-da kümüştepe diýilýän duýly köýeljagy bardy. Ine şoňa suw düşmäge diňe bir golaý goltumda gowalardan däleýsem, gata alys ýerlerdenem, Özbegistanyň hem Garagalpagystanyň hem araba adamlar gelýärdi. Gulam şol suw ýögülýäniň müjewiridi. Onuň kakasy da, babasy da şo ýögülýärde müjewirçilik edenmiş diýerler. Gulam müjewir şo duýlukdan şepagat gözläp gelen adamlara aýdy okap berýärdi. Olaryň dertlerine duýly suwun belkem bolmagyny dilep, aňarty güýçli ata-babalarynyň gudratyny tygynýardy. Ýene ondan aýaklary, elleri uğragyrly adamlar göwünden çykaryp getiren zatlaryny müjewire sadaka berýärdiler. Olaryň köplünç getirýänlerim oglokdur geçidi. Alaýtada tom saýlary. Duýly köýüň ýakadyna kete gassan ýere düşük däldi. Köýüň ýalpak kenaryna gara läbi gömülüp ýatan adamlaryň saň tajagy ýokdy. Olaryň käbirler 3-4 günlük ýatymlaryna gelýärdi. Ene şeýle günlerde Gulam müjewiriň aýat okumakdan başga da eldegmeýärdi. Onuň uly Kergün günorta şeýle geçiler bakýardy. Öýlen bolsa okudan gelen inisi almada geçiler tabşyryp, kakadyna kömekleşmäge duýdy suwun başyna barýardy. Kergün kakadanyň et diýen ýumuşyny ederdi. Ýatymlaryna gelen adamlara odan suw gerek bolsa öýlerinden eşik arabaly getirerdi. Adamlar duýda düşüp bolan soň, olary gazgyn şäge gömerdi. Olaryň kellelerine ot çöpden ketgen garagandan köle oýatardy. Garady iş tapylýardy. Ýöne onuň boş gaýtarmazdylar. Kergüne de hyzmatlary üçin käbirler füýüzdir köýke berdi, başga birleri birlik manatlyklardan uludurdylar. Kergün akşam öýlerine gelip ýedilik sıranyň ışıgyna her günkü düşen pullaryny tanardy. Gulam müjewirem eplem bolan kagaz pullary, şaýlyklar öňüne ýazan çit ýaglaryň üstüne oklardy da barmagyna tüýkürip sanamaga başlardy. Patmece gadaryň aşagyna odun salışdyryp, şaýnaharyň aladasy bilen hasarlanyp ýürüşine, ogly ile adamsynyň pul sanaýyşlaryny asryny güleýändirdi. Almas sıranyň özüne ýetýän ölügüzi ışıgyna iki bükülip kitabyny okuýardy. Oň pul bilenem, gep gürüňlenem işi ýokdy. Gulam müjewir köne üçlüğün ipini aşak bolup barmagyna tüýkürdi de almada sowal berdi. Geçileňi suwa ýakdyňmy? Almada ýön koturuşyndan butnamady, jogab bermedi. Geçileri suwa ýakdyňmy diýen. Bigede kakadynyň sesi kimleri çykdy. Şo wagtda da Kergün almadyň egine ördökledi. Saňa diýilýär o. He? Diýip almaz başyny galdyrdy. Kakadynyň ýaldyryp duran gözlerini görüp kitabyny aňarsyna bukdy. Gaýra çekildi. Ha o ýaktym. Bir gedek aýdylanyna jogap beräýseň bolmadymy? Näme gulawyňa gara keçedi kyllymy? Almaz burnuny çekip ýüzüni sowdy. Hey, masalaň gursun. Teňriňi çekip geç. Asyl mal garada sen gözüňe ýylan ok, ýöýüň aladasym. Şo kitap, günnüdem şunu okajak diýip, o jana görlen agdyny takrdan ýasaň. Kergün pullaryny kakadynyň ýaglygynyň bir burçyna goýdy. Gulam müjewir näme şeräkdigini göz şeni bilen biljek bolýan ýaly. Kergüniň goýan pullaryny tinkerindiki oturuşyna "Bugün gata az görünýärler" diýdi. "Berenler-de şu kaka. Menden basyp alaýynmy? Basyp alaýynmy? Muny ýöňe az bolýar diýerler.
Men niteme sakkally sarmakly adam gelecekde boljak. Şoň üçin berenden alaymaly bolýan. Kakazyk, kanagata bereket diýipdirler. İýil benne de algyň wam beýle. Epeti düşüpdirli. Bolýada näme? Haryn ha sowamaka çaýyňyç. Patmyjy demlen çaýynyň gulam müjürüň öňüne goýup, gara tüňşäni oda goýdy. Sen näme aýt? Otur da. Şu zatlara sen biýiň agyryp, baldyryň syzdaýam diýsene. Almal kakasynyň ýüzüne gaýta-gaýta seretdi. Sesini çykarmady. Ol häzir göwünne giren pikir aýdaýsa, kakasynyň elini giren dady aýlap sarjak kuşlylary. Onuň üçinem bu pullar üçin senen biýiň agyrdan okul diýeti gelip, dile giýjep durdy da aýtman, hyrsyny işläp oňaýdy. Almadyň dosty azdy. Asla ýok diýen ýaly. Ol muny kakasynyň agysyzlygyndan, gysganyşlygyndan görýärdi. Alaýsa da owanyň oglunlary onuň kakasyny harany okdy. Almadyň özünden bahana tapmasalardy, kakasyna at takardylar. Kimdi derdiler. Belbetde almada yaramaýady. Heýde kakasyny ýigrinýän adam barmy? Şoň üçinem öz deň duş oglunlarynyň ýuwaş-ýuwaşdynyň göwün sowuşdy. Ulam müjürem owa oglunlaryny halap barany okdy. Ol käte geç şöpürni, ýene-de o durdatlary satmagy owa aýlanýady. Ene şonuň itleriňizini ulam müjüre düşýärdi. Olam ýörgedegine oglunlar bilgeçdeýin itlerini üstüme kuşurýan diýip pikir edýärdi. Onuň gözüne gören oglunyň öýlerine ýörüte baryp kakalaryna yamandaýardy. Plan kes, bu haw dowmaňa haýdy sen bolmaýarmy? Bu ogluna edep tere berişiňiz dagyňyz nähili? Indi näme siziň ogluňyz zerarly, ýolun garry gurty ýetim oglun dulhatyn geçmellämi? Abi dowmaňyz itini men eşegime kuşgurup ýolun geçirenok. Men awar dir dowalaryny gaharym gelse gaty erbet ederim. Uday honra adamlar Gulam müjürüň soňky sözlerinden çekinmeden duranokdylar. Ondan sen mi ýok, men ýok, oglunyň gezeninden tutup bir şappa çarardylar görün. Ondan almada gözleşen oglanlaryň ýadyna şol urgularyň awazy düşüp durdy. Şeýdip, gulam müjür owanyň köp oglanyny awaly şarpykdadyrandyr. Ondan heýde oglanlaryň ondan işler towarmy? Oňar bilhere bildirmän ýamanlyk diýdiler. Ingulmana toýdy dagy eşegiň ýüpini çözüp goýberdiler. Ondan toyun ýağly dogramasyny gerek gäbe doýun gulam müjür köýlüň gyrasy bilen mattallap, hüňürdi öýlerine piýada gaýdardy. Bir gedegem garanky madaly gatlyşypdy. Gulam müjür owadan çykyp öýlerine barýaka, eşegi birden ka erbet ürküp ýygat etdi. Ol şo wagda patlap ýere ýagyldy. Ýylygynyň astyna bukulyp ýatan iki oglun ak köýneklerini kellelerine bürep, zynsyz sesler bilen gyýkuradylar görün, eşek tanapyny tüýrep öýlerine tarap ýazdyny berdi. Oglanlarym ağırlığını alın soň owa tarap ýokşy götürdiler. Men size ertir taparyn pelaketler. Durun bakaly diýip gulam müjür ýan başyny tutup öýlerine keýtikläp urdy. Öýlerine girip girmänkä gaharyn almazdan çykardy. Onuň kellesine horjunyň bir gözü bilen salyp goýberdi. Hemmesini edýän teňtirkeş ýani ýeditleriň. Horjunyň salgy daşy ýalydy, almadan guloklaryma da awutdy. Näme urýan? diýip almazy iştaýa düşünmän kakasyny aralyp beretdi. Gulam müjürüň gahary ýetsek derejene ýetip, takkalyna seni titreyädi. Men näme etdim? Näme hak urýan? Almadyň ýetişedi kakasynyň beýnini geçip gitdi. Beppi näme? Herreni bolýar, diýen ki serçejik. Ural. Şo wagda Fatmyjy gulam müjürüň ýokary garan ýumrugyny ýapyşdy. Goýdyna kakasy. Bekemedik sagan maýp edermiň, nädermiň? Gulam bir gapdaly howldy. Degme goý bereje. Goý ursun diýip almaz aglymad adetmän kakasynyň gözlerine garady. Aňyr ýörep barýan gulamym ýene gaňrylyp almada aralyp seretdi. Ýalrap durun ýeti göres bilen ýygyrt gabakly çöňgelin göreşleri bir salym saklaşyp durdy. Diňe almadyň murtu taban dodoklary tüwür edýärdi. Onuň horzun türtörün çekkedi, çep tarapky gulawy gyzaryp durdy. Emma şonda ne gözlerine ýaş, ne de sesinde ağ alamaty bardy. Birden kawul men dostum ýokdur ki şeýärmem diýip öňküýär merden tugurlady. Oňa da sen özüň günahkar. Alma soň sözlerini aýdyny bokurda dolup, ýüzüniň uğruna daş çykyp gitdi. Kaka dişerden bir zatlar diýip gaýgyrdy, emma ol onu eşitmedi. Alma birinji klasy 9 ýaşynda barpdy. Onun mertas 7 ýyl geçipdir. Häzir mol täzeliň gotawasyny ýokarky hyýallary başdan geçirip ýarym ýyldyň baharyny diňleýärdi. Almadyň ýekije üçlügi bardy. Olam ýadudan galanlaryň hemme 4lik 5likdi. Gulamow ýaduň hapa.
Gramatkan köpüre oku diýip farza murtlumy gollum sargady da beýle koku süren baharyny aýtmak bile boldy. 1940-njy ýyl. Almazlaryň öýünde toý tomaşa öýlen başlandy. Toyun ýanwar kanikulyna gabat gelenine Almaz begenzinden 2 bolup bilmedi. Kergöne gelin getirmäge gitjek günleri Patmece Almazda täze eşik giydirmäge çalışdy. Sannatdan gyrmyzy don, ak mutgarlan tikilen çäk ýaka köýnök, maňumtul matadan balak çykaryp oňa dotdy. Al täze eşiklerini giy Almazjan. Genel zaýyfseň bu dolaň göz senne bor. Kergönüň insiniň eşiklerine oda atsaň tüsejek däli mesenler. Me aksa dolagam dolan, o täze sokoýuňum giy. Bu geyimler Almaz tanylmaz ýar etdi. O bir hil zahil çykan ýaly bolaydy. Soňra ol buğdaýdyr jogun taklanýan kiçik hüjre barıp, buruşda gizläp goýan düğün şowyny tapdy. Düğün şowy dolan zat oň ýüregini gopturdy. Gapa tarap ogrun teredip, Almaz düğün şowy çözmäge başlady. Onuň içinden şöwrep bilen täze takýan alyp, "Asalym, guş tutan ýaly goşawjyny taklap durdy da, gatyr gudur kellesine geyip üstünden hem göreýmesinler diýen gorky bilen täze ýeňiljek telpegini çümüre geydi. Kergönüň toýuna ýylgynly obasynyň ýahly adamy ýygnandy. Gelnarjy gelip adamlar nahar çekilenden soň zarçy görüş tutmaga çagyrdy. Ine şo wagtam Almazyň ertirden bäri gözleýänini gözleşdi. Olar bir-birinden heredişip ümmüre gepleşdiler. Alma töwregini näkere bildirmän telpegini maňlaryna süýjürip ýeňserinden täze takýadyny görkezdi. Dördörüm taşly. Gara gözelek gyýyp, öňkü dönem mährem gelgirip barmagynyň uşşaga bilen boýnunaky güllü ýagly düýetdi. Bu onuň "Anha menem sen soňgodyňy daňyp geldim" diýen jogabydy. Soňra o boýdoşlaryň okara çemseri ýuwmagy öýmenli. Gyýdyň ady Aýbibidi. Almaz bägül suratly ilwan ýagly Aýbibe sowgat berşini ýatlady. Öten tomsyň tüpüsünde Almaz geçilerini gumyň eteginden agly gabap öýlerini gurady. Elindäki egri taýag bilen gumyň ýüzüne käte garp ýalyp kätedi. Guştur goýun geçilerini suratlaryny çekip güýmenip gelişine. Aňyrda gumy gömülüp ýatan aýallaryň biri elini bulap gyýgyrdy. Almaz ulary waka 4-5 adymlap, "Maňa gyýgyrýaňmy?" diýip sorady. "Ha gojanjygy, hani bärik gelteni?" Almaz bir az ýürep ýene aýak çekdi. Olary goly barmagy çekinni. "Näme?" diýip ýere bakdy. "Wah, boýuňa döneýin janjygy, öýüňiz şu bolaydymy?" "Awa, hana, o tam birinki de." "Onna hasam gowy, senjigi ýel tanymadazyk bire suw getirip bersene. Biziňe hali suwsuzlukdan ýaňa sygynymyz gaçdy." "Bolýa häzir getiräýärnip," Almaz ýygyna gürüldi. Almaz ýezefiniň gaýnadyp oturan ullokan gara tüňçerini çaý atyp 2 sany kätänem goltugyna salyp olaň ýanyna geldi. Aýallar eýem köýneklerini giyip garaşy oturan ekenler. "Suw diýdik göl asal çaý getiräýdiňmi?" diýip her kaýal maňlaýyndan akýan şäher gatşykly derlerini ýetişýüliginden syýrdy. "Duda düşenigizden soň sowuk suw içmek bolanyňy." Almaz ýan başyny ak şäge berip, olaň aşgözlük güle gızgyn çaý içişlerini syýnetdi. "Kenjigi ýene de hydrata bolaýmy?" diýip bir käde çaý içip öýüni dürten ikinji aýal dillerini. Garrylar hydyr her ýyl sypata girip, çölde suwsan adamyň öňünden çykýarmyş diýerler. Almaz ýelgirdi. "Mene hydyram diýer ýasam." "Almaz. Adyň özü gonjygy degijek. Şu ýeriniň müjegiri barmyş. Şoň ugla diýersiň-de." "Ha, o şoň ugly." Tüňşäni syrkyryp, içip bolan soň aýallaryň biri käteler bir-biriniň işine goýup Almazy otdy-da. "Ennege o bodak tanışmadan ka arkaýyn ýetersiz." Almaz tüňşeden alyp öýlerini gaýçak mahaly helki gyýgyryn aýal. Doğanyň jüýsüne elini sokdy-da, "Dur jigi, Almaz jan" diýip bägüliň suraty şekilini elwan ýagly uzatdy. "Ýok, maňa hiç tat gerek däl. Men näme şaýat berýändir diýäňizmi?" Ýanka ýaly 2 ökünni Almazyň gabat garşysynda häzir boldy. Almasyň üýkülerini jigi. Aýal Almazyň tüňşeliniň terseginden penjelep elwan ýaglygy onuň beýle keline tutturdy. "Al, berenden al urandan kaçdy etdirler. Eýe murtum garalypdyr. Gogurýan gyýyňa sowgat berseň, mon sowar." Almaz badabat gylardy. Onu da aýalyň ýan sözünden soň Aýbibi ýadyna düşdi. Olar ýene bir salym şekilleşip duran soňlar ahyr ol elwan ýagly almaly boldy. Almaz bir ýagly bir aýa goly hiç kimi görkezmän gizläp saklady. Aýbibe bermegin hem hiç şeýle ebeteýin tapmady. Ýogsam onuň bilen günni mektepde de okudan soňam köýüň gyrasyna sygyryň bakmak geleni duşýady. Güner tanlardy. Almaz geçilerini köýüň gyrasyna öýerdirip bir daşyň üstüne oturup kitap okumaga başlady.
Epey tasarımdan, kitaptan gözüni ayırıp seyredenine, ha beýleräkde ABB'nin hem sığırını göýberip, uğur yerde iş edip oturuny gördü. Alma dehelim dessemedim lap oň ýanyna bardy. "Uý oğlan, biz senmidin?" diýip ABB ilk onun yüzüne seyretdi. Soňam edip oturny işini. Almaz bir wada näme diýjegini bilmän bu tordy töredip soňrady onuň ýanyna çömmelip oturdy. "Sığır bakma geldingmi?" diýip ýöntem suwal berdi. "Hawa." ABB bir sapar oňa seyretdi de ýene iş bile gümrah bolberdi. Almaz başga näme diýjegini, näme söýetjegini bilmedi. Birden käzdi we ýerinden turdy. Goltuğundan elwan ýagly çykaryp ABB'ň eliniň üstüne goýdy. Soňam hiç tat diýmän geçirene bakan gat-gat ýörep gitdi. Toy tomaşa togulup, aladaly kasardaly günler gelip ýetdi. Goýun geçire guzlap başlady. Agyllyk geçire 20-den köp däli. Sürüniň deň ýarsynyň gowragy kergeniň toy üçin tatarypdy. Maňly takar geçi üçem guzlady. Almad ejeti bilen oğlukları gızgın pezin golayna getirip daşlaryny uğratmağa başladylar. Naşyzy oğlajyklar üşäp, şöp ýal aýajyklar titir edýärdi. Şaňyzy nädik sesler bilen meýälýärdi. Şu halat daşarda itýürüp at toýnagyň towtan tedeşdirdi. Gulam müjewir doğanyny ýelbege ýatanyp daşykdy. Gulam öýdemi soňa giç ýagy diýip atly gelen daýagy semel gowrasyny bir gapdala agdyryp ýere düşdi. "Ha, ýyllarym şura bitenmi? Ama ne senmeň. Gelen ýagy." Olar tirkeşip öýe girdiler. İçki otogda pezin böwrüne tirsegine ýassyk taşlap ornaşan Ýyldırym Öküzow, Ýylgyrlyk owa sowetiniň başlygydy. Gulam müjewir ilki başdaky mesawy gurrunlary, hawa ber oturdy da içinden bir gurrun jow bolmasa, ýüzüne garanka tutýa biziň öýümde gelmezdi. "Allah janym, munyň menlik näme çykdy ka" diýip oýlanýardy. Almaz daşardan bir goltuk owadyny getirip peze salmaga başlady. Ol ullaryň gurruny gulak gabarsa da ýöri şöyle gümrah bolan bolýardy. Bir salyndan Ýyldırym Öküzow gurruny kergeniň üstüne ýerdirdi. "Bugunlar kergen näme iş bilen meşgul?" "Kergenmi? Ýöýüň arada saýmy? Ýyldırym şura. Odun çepdi ýa mal gara iş tapylýar." "Ha." Ýyldırym Öküzow ortadak taşakdak tegerek çörekden bir döwüm alyp agdyna saldy. "Hani basymrak şaýyňy demle" diýip kakady almada ıssady. Peziň üstüne goýulan tüňçe şygla urapdy. "Bir puzo diýip bir daha çykypdyr." "Gulam, eşitipmidin? Öýda okumuş. Ine şoňa kergeni beräýek näde?" Gulam müjewirni Ýyldırym Öküzowyň näme maksat bile gelende magat göýetirdi. Ýüreginiň dünküllüsi ýygyzamlady. Böwrüni diňläp oturdy. "Nirede ol oku?" diýip sorady. "Ay öýde, bu golöýde däl ýaly gulam. Meňa gören goýan ýerimdäl. Gazyl suw diýilen ýerdemiş öýde. Guur ýerim guturan ýere öýdýän. Şo ýerden hem pet deňiz başlanýarmyş. Gaýykly näçe giýje günni ýortyksyň hem aňarsan çykyp bolan okdyýarlar. Tomus aýlary o ýeriniň adamlary şo deňiziň tam ýaly tolkunlaryny seyredip aňk bolup oturýarmyşlar. Almadyň pankrasy geldi. Emma güläýse, olan gaty gaharynyň geljegini bildi. O urdunyň içinde işläp sordan çylady. Onda da Ýyldırym Öküzow düýdüş berenini kim görmedi. Belki ol şo ýeriň adyny ýatdan çykaryndyr. O şäherä Krasnovodsk diýerler. Deňiziň aňarsynda da Äzerbeýjanlar ýaşaýar. "Ey berekella, ine senki şoğurun ýadyma sally gulam. Ine şo şäherde okumary. Krasnovodsk. O ýeriniň halkam ýerden nebit sevit alýarmyş. Deňizden baly tutýarmyş." "Be" diýip gulam uldan demin aldy. "Öýde al süwürdeken Ýyldırym şura. Keresini awsyk diýsene." Almaz punk getdi. Gakadyň o gözlerini aladyp, "Näme böwregim bökkä? Barejaň aýtna har taýynnasyn" diýdi. Almaz otogdan çykmaga bahana tapanyna begenip daşar çykdy. Ol şondan soň kakady bilen mehmanyň oturan otoguna barmady. Ýyldırym Öküzow giýjäniň ýaryna kakady uratdy. Olaň arasynda soňra oku hakda nähir gurrun gurunny Almaz bilen ok, emma kergen Krasnovodska okuw gitmedi. Aradan 10 güne golay wagt geçen soň o kalfozyň gylýarlaryna bakmaga başlady. Gylýarlar üçin Gulam müjewiriň öýleriniň golaynan ýürüti athana saldylar. Kergeniň täze kärine Almadyň näler gözi gidýärdi. Gylýar maly goýun geçýär mutlarlap ýörünok. Olaryň dawrdaklaşyp gidişleriniň, burunlaryny ýele tutup hor guruşlarynyň öýüni nämedigmi? Ondan geçiler goýun bakýanlar taýaklaryny ýegine atyp, aýaklaryny tüýräp piýada gezmeli. Gylýar çöpüni, kergeniň kedillik. Bir sürü gylýaryň arasyndan iň ýynnamyny, iň owudyny, akyllyny tutdy başa öwret.
Soňam ýorgasyna goýberdi. Yorganyň üstüne arkaýyn saýçy bermelimiş. Ýüregim gyssyk gumany ýok. Tersine gögün kuşun ganatlanır. Issylamar soňam gaýtam, sarkynja ýeli uzip ýüzüň ýelpenýän ýar bolardyň. Almadyň asmannaky dilegi ýerde gowuşdy. Bir gün Kergun kakasyna şeýle dedi. Kaka, taýçanaklan baýtallara fermadan ot getirmeli. Ertir almady getirer. Geçirir kim bakar? Olara özüm gedim ettirerin. Ertesi gün dowupdy maka. Almaz gara eşegini araba goşup ferma urudy. Boş arabanyň tigirleri gumak ýola jygyrlaýady. Takra düşenini şakyrdaýady. Fermanyň jaý obanyň gaýra çetinde bulundyň. Ol epesli ýol bady. Almaz obanyň ortadan geçýän ýolun näle gara çetini näki bilen gitdi. Belkem onuň kellerine tähildady. Aly ok edýän obanyň itlerini ürküdip bimada etmäýinen pikir gelendir. Ferma goluyla verenni. Onun karşısından sığır türde çıktı. Ümalar kalbodan kudu. Sığırların paşmağından yokor götürleyen todun ertiyerin yelti ıyıksı huvasına top boğurin yorun depedine çalımtal sağır dumanı vurulup yolunu itirin yolu uşiyar aylanıp durdu. Sığırlar mışlaşıp paşmaklarına şarkıladıp almadın arabasının iki tarafına geçip başladılar. Oların käbir günü gara eşeğin bir kädim sat mağrene gelen son hayırlık yaltalık bir soğur göttüyadi. Onun süýnem almaz eşeginiň tanapyny çekip, sığırla geçip utorýansa garaşmaly boldy. Sürüýüniň ýygynyň separ ýabysynyň uýanyny ýyda alýan sığırlar tarapa bir eýlek, bir beýlek dartýan söpün, "Ho, şu, haýt" diýip allygyna goýgyryp, gara başyna gaýbyp gelýärdi. Ol diýdiler bilen ýabysynyň böwrüni allygyna samdyklap, jene görüň enter peleni urýardy. Gamçyly ýerini tutup, almada bir zat diýip gaýgyrdy görün. Şu halat edil arabanyň deňine molan sığırın tedi onun näme diýen eşitdirmedi. Sığır sopanyň ady Sabır bolsady, ýygyny Sakol akamyny goşmasaň owdy hiç kim tanamaýady. Sabır gelýär diýsen kim Sabır diýerler? Hol Sabır Sakol näme? Ha, Sabır Sakol diýsene. Ol mundan 6-7 ýyl oglum owa adamlarynyň çekenelerini bakardy. Soň kalgoda çopun bolup geçdi. Maşgalaty sağa suwa hiç tadı ýokdy. Sop baş öz diýilýänni. Çekene baktıryan adamların her bir gün Sabır Sakowyň ýyjek işini berýärdi. Şeýdem her gün akşam biriniň öýüne harlanyp, ertir günnüki ýyjek zadynam könüze karjynyny salyp öz kümesine giderdi. Oňa Sabır tüpeňli diýseňem boljakdy. Onuň ýeken ýyl tüpeňi dama arkasyndadyr. Ýöne onuň tüpeň atan wagtyny gören adam ýok. Ýatsa da ýatsyryň aşagyna goýup ýatýarmyş diýerler. Sabır Sakowyň ýer ýüzünde ýekece aýarlygyny bady. Olam aýbibiň ejetedi. Şol onun kirini ýuwup berýärmiş diýip gurrun edýärler. Ýöne Sabır Sakowyň erbet gyrıklarynyň biri. Hiç bir adam bilen meýaşy bişişmeýärdi. Gurletseň özünden özge ähli adam samtykdy. Sabır Sakow şol "Ho, haýt" diýip gaýgyryp gelişine, sığırlaryň hemmesini arabanyň deňinden geçirip, almadyň golaýyna ýabysynyň uýanyny dartdy. "Salam aleykum Sabır aga" diýip alma seslendi. "Wa aleykum salam. Her ýaly ýekilmedik ýerde görýän arabany şakardadyp ýoruň dar ýerinden nä görüň wa? Nire barýan? Ferma. Näme üçin? Ot aljak. Näme? Fermede artyk ot barmyşmy? Hemme kişi taýnaşyň boljak bolýar aýt. Taýlan ýabylar üçin. Taylasın, taylamasın, karnına gerek bolsa meydandan tapar. Ýöne bakmağa, ya yaltan ýan diýsene. Ol sığırlar tarapa seredip goýberdi. Kakan öýdemi? Ýok, geçilir bakmağa gitdi. Ha, bolýar. Şükür bilen arabaň maýarlýansa ýüklejek bolup durbar goty adyra galyň. Bolýar. Sabır Sakow ýabysynyň böwrüne diýdiren hütür tökläp, sığırlaryň ýygyna gitdi. Şükür Sabır Sakowyň ýegenini. Almaz bir wagtlar şükür bilen bir klas okapdy. Soňra şükür okuwyny taşlady. Öz diýsem gowulun görün, ýöne kelle okuwanmaýardy. Ol her klasda iki oturup 4-nje geçenine, ýerine bastır 3 ýyl klasynda galdy. Beden terbiýe mugalliminiň özgören hemmesi onuň halit bidar bolupdy. Şondan soň ol mektebi taşlap, kolhoz işine gatna gurdy. Şükür almazdan 2-3 ýaş ulan bolsa ikisi dosty. Olmadama almadan tarapyn tutýardy. Tewa almadan yalan sözlemeýärni, ejide degmeýän ol gowy bilýärdi.
Şonuň üçin almadam onu sylaýady. Şükürüň tapaklaryna ýetişmeýän üçin ol ýüreginden gynynyp her edip edip kömek berjek boldy. Tapaklaryna her gün bilet taýýarlany, emma bolmady. Almaz geçilen temany gurrun berip oturka, şükür ses ýünsiz diňlese oý pikiri başga da atdy. Bir gedek almaz öýe berilen iş hakdy, gürledi ahyram. Düşündiňmi? Eni gaýtalap biljekmi diýip sorady. Şükür bolsa, almaz, sen nähir görýän? 40 günlük maýyň ahyryny şenni bişerimkä. Jigilim howluga diýdi. Almaz näme diýjegini bilmedi. Öýdüň ertirden bäri azap edip berin gurrunlaryň ýekejesini diňlemän. Şükürüň başga da takda oýlanyp oturunyna gahar geldi. Emma onuň bidirek zat barada pikir etmän, jigileriniň aladaryny edýäni, şolary ýyrrak begende gelýänini bilip, oňa dene sagyrdy. Owoda iňilki men etdim diýip, şükür öň kurruny dowam etdi. Köprak suw berbişer. Wagt suw ýokda. Bir gat kalhoz ekinlerine gerek diýip, bögüdüň golyny eltenok. Bedire bilen guýdan daşap suwurýan. Ýör häzir yine çekeli. Menim kömekleşeýin. Zoýlaryny düýünjük doldurdum. Ýöne zoýlar palçyk bolmasa düýplerini ýumşadaýaly. Ezem suw köp beýbererseň ýerde edersiň diýe onsoňam köp suwursaň gaýyn tüýji bolanok. Soňra olar tirkeşip 40 günlük ekran pelleri urdy. Gurrun öz wagtyna çeker diýilşi ýaly. Şo waka şu günler bolupdy diýip almaz ýatlady. Almaz eşegini arabadan boşatman. Yüpünü gazga ýiltedi de sygyr ýataga ýöneldi. Şükür ýatagyň içinde sygyrlaryň dersini bir ýere ýüşürip ýöreken. Ol almaz görenmädina pirini dersiň tümmegine tanyjyp oňa baka ýöredi. Oho, almaz biten masal. Keypine mi ýa işlimiň? Ikiden ma diýip almaz dosty bilen elleşip görüşdi. Army? Bar ol. Birazrak ot diýip geldim. Hawa, ýa-ni perma edip gitdi. Gelsere beriň diýip. Daýyňa da ho ýola duşdum. Arabaň döwülýänçe ýüklejek bolup durman, agyr-agyr diýip hüngürdäp gitdi. Daýymdyr. Oň diýen gurrun köp. Otam kalhozyňky, atam eltip geçileňe bermeýäniňe bilýän. Mena şo daýyňdan ýemen menen duramak. Ýüzgüli hyrsızlay, üstüne de tüpeňem ma diýip almaz ýylgyryp degişen boldy. Ýoksa sen daýyň tüpeň atan gördüňmi? Ýok. Onu näme götürýäk? Gumda şol ýerde atýana diýe. Menem hiç hasan atın oğlum görü şunu artık yük edip şo götürüp ýördiň diýenni. Onu da erkek adam ýanyna ýokman bir ýere bolmaly. Bu şok götüräýmezlenmi diýsem, sen maňa akyl öwretme, öz aklym kelleme sığanak diýe. Görün ýerde pöwül edip ýörmese, goý götürüp geçdinmi? Hawly bilenämi? Olar tirkeşip dymylzyk agresli ýatagyň derwesinden daşar çykdylar. Onu arabaň ho ýere gelip şükür bede baslan kuda ýerine tutdy. Ödem ýerde ýatan sarşa galyp şoňa baka ýöneldi. Almaz arabasyny kudaýanyň golyny ýanap üstüne çykdy. Şükür kudaýanyň deperinden bedoklaýady. Almaz bolsa sarşa bilen onu gapyp arabanyň üstüne erejelep basmagy durdy. Baslyp Quran otdan saňjaryp çykkan tot-todanyň ýeti olaryň bogodyny burnu giýje diýdi. Käte asgyrşyp bir talim madaly haýdap işlediler. Boyunlaryna, maňlaýyna şeý göründi. Yüklenen bede bolsa arabanyň gursogyny doldurup ýokardan teretseň ýeşegem tigirrem görünokdy. Endi betede ýerlip almadyllarny. Ýene bir kide soklaýyn ondan betede ýerlip şükür jogap berdi. Soňra ýogyň ýüp bilen yüklenen otuň 4 tarapyndan mähkem çekdirdiler. Almaz ýola düşük wagty ýene dostuny öýlendi. Ýok şükür. Akşam kino görmäge barjakmy? Kino gelipmi? Düýün bile ertir gelecek diýdiler. Onda ýokman baran. Şo ýerde duşşar. Almaz obanyň orta urpyna ýetenine ýygy iki tarapy ayak ýalaňa şagardan doly ýokul goşulan araba göz düşdi. Arabanyň üstünde ýeri uzyň şiýbikli, başy köneşli ýapaly harýagda adam oturdy. Ene şo kino görkezýän adamdy. Almaz begenjinin iki bolup bilmedi. Bugün ol işlerini ýyrrazyk guturyp, täze köýnegini täze takýadyny geýip kino barar. Almaz araba yüklenen otun üstüne oturan ýerinden hal aşakda mutlyllap barýan gara eşeginiň ýüpüni bir gaýta çekip gastady. Hıh diýen. Almaz atýatanyň bastyrmasynyň ýanyna arabasyny getirip otlar ýer oklamagy başlady. Hal aňarda daňyly duran baýtarlar hor boluşyp bede tarap boýunlaryny udýady. Olaryň ýanynaky boş gelişip ýören taýçanaklar gorkurkydan bir habar arabanyň golyna gelip ýokardan zyňlan otlary isgaşyp gördüler.
Olaryň kizikleri nasıca tumsuzluklaryny tilkeleýän bolsa, uluzalary gyzylja dil jagadlaryny dodup bedäniň ýekize tarynyny tutup kirtilledip iýýädi. Şu halat olaryň ekabir zaty eşegiň ýanyna baryp, onuň bilen ysgaşyp tanışady geldi. Taýyň bir hereketi garry eşegiň keýpini gaçyrdy diýen. Ol salpy gulagyny dikeldip, gödüňsiz maňlaýa bile şepikçe taýyň omuzuna kakyp goýberdi. Eşegiň bagyna leňger atyp giden arabanyň üstünde duran alma sarşagyna höýenip, doğrudan ýykylmany saklandy. Helki oýuny kabul edilmedik taýsanak, gassanyny büdüräp, sürüşüp, izetiniň ýanyna ylgady. Heni gün batyp batmaka oğlun gyýlar kalgodyň idarasynyň ýanyna ýöneldiler. Gyýlar uzun boýly direktleriň astyna topor tutup durdy. Oğlanlar şliapaly, sadiýa adamyň edýän işlerini halka urap seredýärler. Ol adamyň ady Ýusupdy. Ýusup bir zat etmekçi boldy bessi. Ýusup aga meni deýin. Ýusup aga men getireýin diýip dumurlukdan hislenýärdiler. Ýusup kinoçy olaryň köpsüniň islegini bir jaý edýärdi. Bir ýeriniň ýerine bedere bir suwy berse, beýleksine haýyzdyr bir ýaşçyk daşamagy uruhut berýärdi. Ýusup kinoçy idaranyň jaýynyň bir diwaryna ak mata tutup başlady. Ol işini gutardy edenden soň tesi saleşdire ýaly jaýyň aňyr tarapyna goýan dirijok bilen ak matasynyň ýanyna goşok gapyrjygynyň aralygyna tiýimşek başlardy. Ondan soň dirijogyny otlap, henüz howa ýagy bolsa-da, kino aparatyny işlederdi. Ak matanyň ýüzünde adamlaryň, maşinlaryň sudurlary saraja görünýärdi. Oğlanlarym, gyýlarym goly-goly süýşüp başlardylar. Almadam ak matanyň ýüzünde surata hemde zoralarynyň ýanyna entek ýognamagy ýetişmedik gara taşlarynyň öýrümlerini oýnap duran Aýby we Ogrin garardy. Oturuş peýleki ýokdy. Kedijik oğlanlar bir-birini tekleşip ak matanyň aşagyna oturup ýok ortynda surat seredýärdiler. Olar näçe daşda otursalar hem ýene ileri omdaşyp bar-bar öz ýerlerine gelýärdiler. Soňra Ýusup kinoçy aparatyny ýatyryp, ulu adamlar gelýänçe çilim çekip garaşmaga başlardylar. Oğlanlar ondan basymrak görkezmeni haýyş ederdiler. Ýusup kinoçy ýöne ýylgyraýardy ýa-da lagatyp kizikleri geldi. Ejeňden aşan içip heder edip uklasaňyz bolmaýarmy? Siz ýoňy soňy düşünmersiňiz-de. Garanky madaly atlyşdy. Kalhoslar 2-1 gelip ak matanyň öňündäki şäge düşüren ýerde aýwuluşlaryny gurup oturdular. Olaryň käbiri kino başlanýança bir-biriniň nasynyň atyp, kimiň nasynyň güýçlüliginiň, kimiň kiň pesdiginiň gurrun edýärdi. Mal garasyndan kalhoz ýagdaýyndan gara her kim bir zadyň başyna agyrdy. Anha Sabır Takowum gelip oturanyň ýanyna çökdi. Elbetde onuň gurruny sygyrlaryň ýagdaýy, meýdanyň os çöp takdy bolmaly. Almaz bilen şükür ýerde oturman, Ýusup kinoçynyň gol ýuragyna dik durdular. Oba kino görkezilmäge getirilse, şol gün uly toý bar ýaly. Ähli jemenine ýüşýärdi. Ýyllarym ýöküýüp kalhoz başlygy dagy bilen terkeşip gelen soň, Ýusup kinoga başlaýar diýip ruhsat berdiler. Kinonyň ady bir Kronштадtlydy. Ýusup kinoçy köpçüligiň sowadyndan, halynyň habarly bolany üçin, käte-käte gaty ýeplep kinony düşünýärdi. Bir eskeriň aklar ýeňil berse, gyzyl pawon akynýarny, gyzyllar haýyrlasa ak pawon akynýarny Ýusup kinoçy aýtmasa-da hemmire düşünip boldy. Adamlaryň ulusy kiçidi onuň üstüne gülmäge başladylar. Şükürem tirseg bilen almady hürsüklep pınkardy. Emma näme üçin almadyň gülke tutmady. O gaýtam şol pawonyny salyşan eskeri gahar gelip gaşlaryny sıtdy. Gülüşýän adamlaryň ýeňselerini, olaryň tirkenenýän telpeklerinden bir gatar synlap çykdy. Ol eskeriň gara dere batyp, howsula düşüşi. Kinodun soň şükür öýleriniň deňine sogurunny da oba bilen öz öýleriniň aralygyny şoor meýdanyndan ýeköz gelýärkäde hatda ejetiniň salyp goýan düşegini geçip ýatanlar da almadyň ýadyna düşüp durdy. Näme üçin adamlar o döwüniň üstüne ulýarkäler? Onuň ýüzgöri daş sypaty da edýän hereketleri de gülkünç däl. Onu näme üçin? Onuň üstüne gülmellerle näre dokumaly? Gaharlanmaly ahyry. Oku tamamlanyp kanikula çykyldy. Hedel günler başlandy. Almadan kän arzulary bardy. Okolgodan ençe mektaplar alyp geçilerini bakmağa eklerini okujakdy. Aýbybynyň şeper keşdelerini syýynlap, oňa okan kitaplarynyň mazmunyny gurrun berjekdi. Emma birdenke uruş başlandy. Uruş diýen ýekije söz, ula adamlaryň ýüz gözüni gamaşdyrdy. Başlaryna şak saldy. Hiç kimde öňkü şadýanlykdan nan nişany galmady. Kimiň ýüzüne heretseň agrasy, gözlerine garasaň sora ully. Uruş
Germaniýan jümleler. Ağızdan ağıza dilden dile geçýärdi. Ulu burdadyň bolanyny şagy yüreklere maňdy. Olarda da ýoňky ýaly oýun gülküýüniň şatlyk alamatlary ýokdy. Ulularyň ağızlaryna ankarlaşyp susup ýetýärdiler. Diýmek, ulu burdat bolupdyr. Ýogam hiç haçan olar beýle galawoply bolan okdular. Hatda owada ýas bolan şagylar da beýle däldiler. Dogrudanam, ulu burdat bolupdy. Olanlar şona aňdylar. Emma uruşun aýrylanyşlyklaryny dogry gödüňe getirmekden ejizdiler. Ertede almadan kakady. Gulam müjewir ir bilen gary eşegini minip oba gitdi. Akşam ara dolanyp gelende bir topar teýada habarlar getirdi. Ýylgynyň obatyndan 12 adama şagyr şaty gelipdir. Goşnal ýamışlar. Olaryň arasynda Sabir Sakow, şükür ýene de almadan okuyan mektebinden 2 mugallim. Ertede ol hatyň bir uju Gümüştepe'niň duğully köýlüniň müjewiri gulamlaryň öýlerinde gelip ýetdi. Şagyr şaty kergenedi. İlki başda kergeniň ejeti bilen gelini gözlerini ýaşaýlap hamzykdylar. Gulam müjewir kelamagy gürlän okdy. Ol bir zadyň pikirini diýen ýaly gamlaýyny batyp oturdy. Kergen özüniň näme edip näme goýýany bilen okdy. Alzyrap ýördi. Alma gyňazynyň uzy bilen gözleriniň ýaşyny pir oturan ejetine tögüllä etdi. Goý aglama sen eje. Aile böyle düňe kergen giden o wagtyn. Obadan köp adam gidýär. Saglyk bolsa gaýdyp geler. Sen aglasaň gelnejemem. Waq öýde şeýle bolun. Göz ýaşyma erkedip bilenmek, ýüregim ýeçilläpdir. Günerte şaý wagty. Gulam müjewir öýl gögün maksadyny diline zypdyrdy. Allah janym, neneňni çyk bolýança, kergeni alyp galmagy ýyllarym şuranyň gurbaty çatmadymyka? Çatman näme? O şuraty ak diýse ak, gara diýse gara borda. Näme baýak ol puzo diýdimi, küýde diýdimi, wagt dilmeme uruna okudan alyp galypdy. Alma şondan soň kergeniň näme üçin kimiň arkadandan fuzodan garany bilip galdy. Hele, diliniz halazyn goý berme diýip Gulam hemle aýtdy. Size garsa adam satmagyny nagyny ýeşekden palan alanynsa da görjek däl aýt. Bir de ýat adam ýoklu kakady. Bolanda bolmana diline ýetip olarlar. Dil bela diýiş galadyr. Gulam müjewir saýdyn soň gara ýeşegini dikkirdedip ýyllarym ýöküň ýanyna gitdi. Ol garankymadaly gatlyşanda da dolanyp geldi. Ýeşegini daňjak gürp durka sähellady ırtarap käýin. Läşiň serilsin, haram ölmüş. Öýdäkler onuň işiniň paşmanlygyny şobada aňdylar. Aňyrdan gelýän Gulam müjewiriň ýüzünden gaýa geldi. Öskün gaşlary kirpikler bilen birleşip, tömpörün ýokarky dodagy burnunyň deşiklerini ýapaýyndy. Ol boş horjuny gadap bilen gapy uranyp goýberdi. Oğlun şaýany tutuber. Hiç da çykan ok diýdi. Şo gije Gulam müjewiriň öýünde sıra ulyn gijilap ýandy. Ertede ýerden goşuny şagyrlan zahirler o Sowetiniň zaýynyň ýanyna ýöneldiler. Oğlanlar uğratmagy üýşen mähelle kişirek badyry meňdiýärdi. Her kim garnaşlar bilen toplum bolup uğrajaga alkyş sargyt aýdýardylar. Ak ýollardy ödýärdiler. Ahyrda da oğlanlara gapdarla duran düýeli furgona minmelidiler. Eneler perdentlerini ýene-de bir gedek mäher bilen bagyrlaryna basdylar. Kergeniň ejeti bilen gelin obada galdy. Almaz bilen Gulam müjewirini raýon merkezine şen uğratmak etdiler. Gulam müjewir eşekli, almaz piyadady. Raýon merkeziniň obanyň ortasynda uýun şoğurluk meýdan bardy. Ýüzüne duş sepilen ýar agarp ýatan bir giň şoğurlukdy. Ýekezi diýip ot şep göýgörün okdy. Üstünden ayak yalaňaç ýüresen şoğurluň gat-gat daşa ýugurlan. Tyýgydan 7 ýyl syr kesmegi dawanyň gyýym edip, aýagyny sümýän şoğur gyçaklaryň berýän adary ýüregine düşýärdi. Goşana orada bir yerlerin hüt läbiginden düýe zordan aýagyny sogurup alýardy. Raýon merkezine ýetip etmek äler. Dürli obalardan gelýän arabalar furgonlar birigip uýun kergeni emel getirdiler. Bir zaýym golany etenlerine beýleki arabanyň ýanyna furgon taklap kergen nagyny oba Sowetiniň sekretary ýygyny düşürip alyp gitdi. Gulam müjewir gara eşeginiň ýüpüne furgonyň tigirine ýyltyp almaz bile garaşýan milletiň ýanyna bardylar. Beýerik üýşen mähelläniň arabadyr furgonyň eşekdir ýabularyň sany tajagy ýokdy. Her işini eşekler aňyrşýardy. Adamlaryň gürrüňi badardaky ýaly wag berýärdi. Oğlaryna gaýdyp barýanlar arabasyny ýygyna ýylap bilmän gargynýardylar.
Guroktu tüpüstasynyň epkeginde. Tot todunyň biri üýşen janawurlaryň matçylarynyň ýygy, demiň tutup öňüm ertirden bäri aglaryna bir diýişlem çörek almadyk ysgymsy adamlaryň ýetdine aýyp barýady. Şo wagt Owa Sowetining sekretary bir ýerden çykdy-da, Gulam Müjewiriň ýanyna azyjyk täginip, "Ogluňyz bilen hoşlaşýaňyz şunuňyz bolsa, ýene 3 sagat şemeti garaşmaly" diýdi. Soňra ol töwerekde duranlary şu aýdanyny gaýtardy. Garaşyp duranlar bir-biriniň ýüzüne seredip, soňra 2-1-3-1 maslahatlaşyp başladylar. Kim nire gitmeli? 3 sagat wagtyny ýerde geçirmeli. Gulam Müjewir almada ýerine tirkep, Badar zaýdaky şaýhana gaýtdy. Şaýçy garnylak başyna ak hafa oran elbeg adamydy. Ol Gulam Müjewirden ikellep gadarly görüşip kekide oturtdy. Göz açyp masarymda şäýine gyzgyn tuğuly saýkap, şaý demläp getirdi. 2 çörek gant goýdy. "Işaneke, "Be balaňyzmy?" diýdi. "Hawa kişidi. Ulsuny şuň uratmagy gelip." Şaýçy nira uradylýan ýöňden aňan ularly. Nira diýen soramady. "Hä, ýakşy, ýakşy. Sagaman kelsin. Bizem toýuňyzda hyzmatyňyzy ederi" diýdi. Olaryň ýanyna oturup samyrmagy başlady. "Estağfurullah. Gulam eke. Bir kitip turgun adamlaryň hetde hasapky ýok. Kitip turupdy. Bir kitip turuşlaryna jahanga sığmady bular. Eşdip otursak, nemis diýen düşmanyňam leşgeri şun diýdi. Daş etke. Dünküde bir balaga öldü diýen hat kelipdi. O balalar ýöňden armiýa dastluji ýörgen ekenler." Gulam Müjewiriň şaýdan gylar uran ýüzi şu bada. Goýgala boldy. Almaz ses ýüzüni çykyrman şaýşyň agyny herde oturdy. Ýerine çık şu halat şaýhana ýene 2 adam tirkeşip girdi. Garynlak şaýşy ördek görüşi bilen ýörgulap olaň ýanyna bardy. Galgowyň atlaryny bakmaklyk almada tapşyryldy. Öl huzurluk geçilerini seyretmeklik bolsa, Gulam Müjewiriň başyna düşdi. Almadyň iň keýpediýän zady köýrli taýşanaklar ýugmokdy. Ol aýagy sekilli o godanyza taýa bir bölek çörek uzatdy. Iýinse boýuny süýndürip, onuň eline amtyran taýjaga ýuwaş-ýuwaşdan gorelaşdy. Taýyň ullu kanza gara gözleri bardy. Dodajyklaryny mümkinledip çöregi alanyna şeýrekden öskün zümurtlary almadyň aýatynyň gyzygyny tutturdy. Almady haýdan hay, onuň boýunyna ýapyşyp, idir dedip köýre baka çekdi. Onuň bedenindäki mahmal ýaly ýumşazyk tüýjagadylar. Almadyň bir eli bilen terpýän fawzak suwuna titrýärdi. Tot-todunyň mäkem arasalanan taýyň bütün bedeni gün şöhretine şeýle bir ýallarýady. Allah diýerdiň onuň 12 süňüne gyzyl şaýrany ýaly. Almaz guzoklap duran boýundan ýerine aýran badyna, taýşana köýrüň gyrasyna gelip, öl balasyna forgurup, teredip duran enesine bakaýyndy. Ol suwdan çykyp 4 aýagyny şaýryň üstüne gerjeşdirip, hedredip silkindi. Almaz onuň gülkünç silkinisini tomaşa edip, gelgirip duruşuna hal beýleräkdi. Aýbewim olaň ikisine de teredýäni bilen okdy. Akbilek taýşanak bedenini ýalpylladyp enesiniň ýanyna baryp barmaka, süýnmejik tunuşugyny enesiniň emmesine getirdi. Onuň enesi garnylak, süňi ýyry baýtarly. Olayapet boýuny taýşana wakaý görüp, onuň ýelpe wasyaly tilkenjire diýen guýrujagyny töwüjüklerini ýetgaşdyrdy. Almadyň birdenke aýbyga göz düşdi. Ol şu ýylgyryşyny ýetdi etmän, oňa wakaý ýöneldi. Suwdan çykan badyna dyýdynyň ýokaryna şenni şermelgi balagyny aşak goýberdi. Aýagynyň barmaklarynyň arasyna ýapyşan palçygy ýene de suwa girip ýuwdy-da şepegiň üstüne bökdi. "Täze kärim gutly bolsun" diýip aýby ilki dillerini. "Sag bolun, sizde näme täzelikki?" "Bizde ýönkünkrük. Kergünün hat habar gelen okmy?" "Bir hat geldi. Daşkendiň golüne bir aýlap her türlü yaralar öwredipmişler. Ertegi frontu tarap uğraýasyp ýatypdyr." "Seninkilerden näme habar?" "Hiç şeýle. Sabır daýyma hat ýazyp bilenok. Şükür ýazaýmyl ahyry. Olaň ikisem bir günne bilejekdiler. Sen habaryň bar dälmi?" "Hawa, şükür maňa da hat ýazaryn" diýip söz berdi. Şükür aýbybynyň agasydy. "Belki minni ýazarlar. Kergünem giýje gündüz turganda şeýat hiç boş wagtymyz ýok" diýip ýazýan eken. "Şeýle bolaý bilse ýagyş" diýip aýby jogap gaýtardy. Almaz garanky atlyşanyna öýlerine geldi. Ol bir zada geň alyp şühelendi.
Gapyny açyp içeri giren madyna kakady, ejedine bir zatlar ýugoşy hümürdäp düşünürýärdi. Almadyň gögresi görnenden kakady tappat edin kesdi. Ýüle müýtgäp gitdi. Berkemeden gurunlaryny almaz eşden öýtmek mümkin. Ol näse oýlansa da, onuň sebäbini bilip bilmedi. Almaz agşamlyk naharyny edinip ýene-de atlaryň ýanyna gitdi. Olinni giýjetine şo ýerde ýatýardy. Aradan 2 gün geçti. Garanky atlyşypdy. Gulam müjürüň başgalasy jem bolup agşamlyk naharyny edinýärdi. Ýaşy 50 töweregindäki bir milisioner asmanyny şönýär peýda boldy. Onuň pezdirip turan ýöskün murtlary, ary gözleri bardy. "Giç ýaşy, salamu aleykum" diýip milisioner elindäki şemşerini okuranyň gyrasyna goýan gulam müjürüň ýöne etdi. "Gelen ýaşy, "Wa aleykum esselam" diýip gulam jogap gaýtardy. "Ýaşy adam aş üstüne" diýipdirler. "Hani hele mehmanyda bir şemsal." "Ýok, men gysgaly. Nahar işlemem ýok ýaşuly. Ýöne naharyň dudunda daýyn. Ýeteň ämürahat däl mehman." "Ýok, bilýän sagolum." Ol gulam müjürüň şemşerini alyp bir şemse aş agyna saldy. Gulam müjürüm almadam milisioneriň ýöne ýere gelmeýänini bilýärdi. Şu ýerlere öň milisioner gelenini almaz ýadyna salyp bilmedi. Elbetde bugün zerur bir iş çykandyrdy. "Ýaşuly, men habarym ol. Men gaýtsak." "Hawa aýdy berim." "Aýtsam, hey siziň birleriňizde gaçak gelen ädärlerdi." Gulam müjür böwrüni diňlep asalmdymdy. "O nämen gaçaky?" "Frontdan gaçan orada. Başga nämen gaçak boldy şu günler?" "Aý ýok, bir de görünýärler." "Hakyt görmediňizmi ýa-da ak duýany gördüňmi, göremok" diýen jogapmy? "Göremogum, bilemogum." Gulam müjür şemşerini aştan doldurup onu ağzına eltmän asalym oýlanyp oturdy. "Kerwin gaçaýdym" diýen pikir badabat almadyň göwnüne gelip nahardan iştäti kedildi. Ol bir milisioneriň birem kakadyň ýüzüne etdi. "Senem görmediňmi?" diýip milisioner perdik murtly ýüzüni almada tarap ýugurdy. Almada şo bada ýok diýen maýynda başyny ýakady. "Gaçka gidip öýüne saklan, ýa-da oňa ýardym edenler tut jogapkärçiligini çekilýändir. Ahmal bolmaň" diýip ol her sözüne sallam berip düşünürdi. "Onda da men o toglaňyzyň içine seredişdireýin. Bu men gulluk borjum. Siz göwnüňize zat getirmäň. Seredin, adam inge däl, ýetse de tapylar." "Wah, ola şoňa düşünýän bolsa, üstümde beýle howp habaranyny ýollaşlaryndan syýrylyp gaçyp gezeklermi?" Milisioner gulam müjürli otury ýeken aýlanyp çykdy. Sygyr ýatagyny geçilen agyrlaryna şenni barlady. Soňra jaýyň ýeňtesine baglan atynyň ýanyna baryp gulam müjürlen almada şeýle targyp etdi. Eger bardy geldi. Öýüňiz şetde görüp, gaçaklary penalamaga geleýse, olarda ýardym etseňiz, ýan kaýdanym. Dereg bir habar edin. "Bolýa" diýip, gulam müjür uludan demin aldy. Atyna atlanan milisioner 20-30 ýadım arany açpaşmanka giýjanyň garankysyna tiňip gitdi. "Kaka, o milisioner kimi gözleýär?" diýip alma sual berdi. "Men ne bilen? Ýerine kirgüne däldirdi." Alma gorka sorady. "Ýok, o gaçmady" diýip, gulam müjür öň koturan ornuny tamam gün ortasyna takyr ýere düşüren keçäň üstüne geçdi. At ýatagyna tagty tekeniň üstüne giýje ýatyr kady. Almadyň gözüne uýk gelmedi. Onuň göwnüne her hili hyýallar gelip geçýärdi. Eýletini agdarlýardy, gözlerini ýumýardy. Beýletini agdarlýardy, ýene uýk tutanok. Köllün gurbagalaryň dürli owazlary gelýär. Olaryň biriniň sesi iýinçe, ýene biriniň kuwarrak, biri gurrulýa, beýlekse oglokýar iýinçe söýle çekirýär. Mörmözökleriň jürürlüsü, sykylygy meňdeş sırlayan tesirleşdiriyor. Ýabulan käbiri burunlaryny paralladyp, arşada ýene bir aýagyny pataladyp ýer peşeýe götürdi edip goşşeýne. Almadyň guloklaryna bolda her kim milisioneriň aýdyn sözleri ýaňranyp, gözleriniň öňünde eden hereketleri janlanıp durdy. Aradan ýene bir gün geçdi. Almaz agşamlyk naharyny edinip at ýatagyna gaýtmak ýalynyp durka, sygyrlaryň özüne seredip, ot küýsäp saraja moğlaýan eşitdi. Kakady ýaňrak geçilerini ýataga gabap, bir ýumyş bilen gara eşegini minip oba gidipdi. Almaz oragyny eline alyp, öýleriniň gaýrasyndaky jögünlükden sygyrna bir goltuk oturup bermek ýüreginde. Ol suwatudur, jögünleriň boýalman galan maýha goşuny ýatyryp barýaka. Birdenkä onuň gulugyny bir ses gelen ýaly boldy. Almaz düşürlüp diňşirgenni.
Ses üýden saplanyşyp geldi. Ol şygyrda seslenme diýýär ýoş ýadymlar bilen bükülüp ses gelýän taýy bolýardy. Birden ka onuň gözüňinde joganyň orta arasynda garaşylmadyk bir waka peýda boldy. Ýyny boý 5-6 metre bolan ýeriň joganyny ýatyrylyp, onuň ornuny tagtadan sekedilipdir. Üstüne de siňekdir şiwanyň gorunma pişigana urulgy. Onuň içinde oturan 2 tane adamyň biri tertegin ýastygy direp kese ýatýar, belki otuyor. Almaz orada görünmadyna diýden etdi. Emma kimlerdigi baýda anyklap bilmän garaşmaga başlady. Sen men aýdan ediber howar bolmarsyň. Adam bolsaň. Gepleýäniň kimligi ýüz göz görünmese de almaz üçin apaýdyň boldy. Emma onuň yoldaşy kimke? Ol ýugoşdan buruna salyp ýa-hawa berýärdi. Näme diýäni görün hiç eşitip bolan okdy. Bejagananyň içinde ýatanyň göwresiniň sudury garalyp görünýärdi. Kimdigini saýgaryp bolan ok. Almaz onu tanajak görüp gözlerini süpürüp seretdi. Demli alman gulaklaryny gerdi. Emma bolar ýalylar. Joganlaryň guran ýapraklaryny şygyrdatmalyga çalışyp almaz ýene-de ýugoşlyk bilen ýyda bassa da ýygan otuny sygyrynyň öňüne döküp göni athanaga gaýtdy. Bir gece düýünkiden o anet sebeter uku tutmadı. Onun sabır takowyň ýanyna ýollaşynyň kimdigini bileti gelýärdi. Günnüzlük bolsa bilse bordy. Egerde bilmedigi tarap göskön üstlerine baraýan nähili bolka. Olar näme diýerlerki? Gaşgaklar gizläp saklapdyrlar diýip ulyl gürrüň eder. Atasy köýertewet diýsen oğluny näme diýerler? Ýok, näme bolsa bolsun. Kakam näme diýdi şonu diýsin. Erteden atan wadyna raýona gidip habar edeýin. Onun kellesine gelen en soňky pikir şo boldy. Başga hiç zat. Diňe gitmeli, aýtmaly. Onun ýadyna düýün help giden milisioner düşdi. Demek ol ýöne ýere gelmän eken. Bir zatlar aňanlar. Gulammy jogurun hem olardan habar bolmaly. Ýogsa maly böyle almazlaryň jogun atlaryna gelip beşagany urup ýatmazdylar. Belki onun ýanyna kirgündir. Şoň şünem gulammy jogur sesini çykaryp bilýänler. 2 gün mundan godalyk ejeti bilen kakalaryň edip oturan gürrüňlerim şolar hakdadyr. Sabır takowyň ýollaşyna aýdan sözleri ýene de almadan gulagyny ýaňdanny. Sen men aýdanymy ediber howar bolmarsyň, adam bolsaň. Sabır takowyň ýanyna kim bolsa, onuň özünden ýaşy kişi bolmaly. Ýöwüt berip oturuşy şoňa beňdiýär. Onuň haýta denetmelike. Belki olar ýene bir dar etjek bolýandylar. Belkim şonuň şüýnem ýanyna kynyrjak bolýandyr. Olar watan gorumaga gitmän gasyp terip ýörler. Enne şondan beter näme maskarasy geçecekler. Almaz ýene bir daha ýatlady. Ol uruş hakda habarlary gazetlerden typdyrmany koýady. Pionerlerden başlap te garrylar şenni uruşa nähili kömek berýänlerinden habarlady. Fronta meýretini gidýänleriň hetde gaby ýokdy. Bir tapar özüni uruşa gatnaşýan soldat ýökmünde gözüňe getirdi. Maňly 5 furt çykyldy. Demir kaskanyň içinden IBB'niň ýadyýarlyk bilen takýadyna giyipdi. Beline gara kemer. Aýagyna gara ýadyk, elinde avtomat. Ol şu görnüşde tuğruta düşüp IBB ýadyýarlyk iberenip ardy edýärdi. Almadyň o pikirler ýene de jogun atylyna gidilen ýatanlaryň üstünde togtady. Eger olar bizim jogunlugymyzyň içinden tutulaýsa, biz de ömür boyu maskaraçylyk. Gize ýaryndan agypdy. Bir ıralan ýar alma gözlerini ýalpa açdy. Gulagyny bir hümürdeşlerini ýaly. Ol näme-nämedigini bir wada anyklap bilmän alatarmy ukuynyň arasyna gapaý öneldi. Keppäniň gapysyny jygyrladyp açanyň şody. Üç atlynyň garasynyň gitip barýany görüp galdy. Şo wada näme etjegini bilmedi. Ýüregi dünküllap bokurdygyny gelipdi. Gyýgyraýyn nesetimde öýüm adamym ýokdy. Birden ka onuň ýadyna iti düşdi. Alabay diýip giýjanyň şirketin gitdiğini gyýgyrdy. Emma itini hem şüýün şagyr ýanyny. Eger o geleýse näme gümüş buyurjagyny bilen okdy. Talim geçmäge ýaňky atlar ogurlaryň tarapdan alabay hatanaklap geldi. Ol almady ýetekli ýadym gitmän onuň ýüzüne seredip has-haslap durdy. Dogrudan eminni almady oňa näme diýjegini bilen okdy. Olar bir talim bir-biriniň ýüzüne seredip durdylar. Alabay özüniň bir direk gere şagyrlana düşündümi ýa-da başga sebäpden ýene de gelen ýygyna baka ýazdyny berdi. Alabay diýip almaz ýene gyýgyrdy. Emma bu gedek onuň ýygyny da garaman dut gitdi. Almaz alabaýyň näme şu gidenni. Onuň atlar ogurlanyna näme sebäpden ýürmedigini soň düşünüp galdy.
Giden atlaryň toýnuk sesleri barka daşlaşýardy. Almaz algap yatağa bardy da gıyratyna yalaňaç atlanyp olaň ýerinden kowdy. Ol atyň böwrüni aýagy bilen salt hurtöklep gaty ysýady. Aradan köp salym geçmäke, helki gidenleriň garaty gözüne kaklaşdy. Olaryň atlaryň toýnugyndan göterilen salt olan barka agyryp görünýärdi. Ýerden gelýän kowgudan bir habar Sabarsakow minip barýan atynyň badyny gowşa tutdy. Olar iki adam bolsa-da, 3 atlary bardy. Ýerden gelýän 3-nji atlaryň üstü ýüklüdi. Sabarsakow at toýnugyny tetini eşdip, ýeginiň näk tüpi onu kakyp elini aldy. Onuň ýoldaşy ýerden gelýäniň kimdigini tanap, Sabarsakowyň golyny atyny etdi, atma diýdi. Näme şün? Ol almaz. Almaz bolany näme? Xan bolmy diýip, o tüpüňi çeňedi. Ýoldaş onuň tüpüňiň nilinden tutdy. Almaz aran ýyzamladypdy. Enni 3 atyň ýerine düşüp, kenkillap barýan alabaýdy, äşkär tanady. Şo wagt hem atylan tüpüňden çykan keçmeler ýoluň gyrasyny tozutdy. Almaz göz açmaz sarymda olaň ýanyna peýda boldy. Atlar nirä alyp barýaňyz? Ol içine hymany ýepdi. Siziň näme işiň? Almaz Sabarsakow bady attanap beýrek ýoldaşynyň ýüzüne heretdi. Ol bir wagda hayran galyp aýtmak söz tapmady. Dili tutun ýaly bolup durdy. Be. Şükür, beçenmay diýdi. Ol geplerini Almazyň ýüzüne hereden şükür, ýene de başyna şaksaldy. Bir salym hiç kimden tesida çykmady. Sabarsakow atdan düşdi. Alabay onuň ýanyna baryp, yaranjaňlyk bilen aýaklaryna süýkenni. Sabarsakow ony güjüklüğünden tutup ösdürip ululdypdy. Almaz atlar alınıp gidilenni, Alabaýyň näme üçin ýürmänligini, soňam şagyrda da ýerine duranmagyny indi düşündi. Sabarsakow men ýok, Almazyň ýanyna geldi, onuň goşorundan mäkem ýapyşyp ajak çekdi. Almaz güýçli gollaryň badyna Sabarsakowyň aýagynyň ýanyna patylap düşdi. Sen jaga bir zat aýt. Ak ýani gördüňmi ýok? Gördüm. Eger ýok diýseňe zat dejekler. Ýok aýdaryn. Aýdarmyň. Sabarsakow onuň elini şatyrdadyp arkadan töwledi. Eliniň agyry Almazyň ýüregine baryp ýetdi. Gözlerini ýumyp diýişdirip mäkem gysdy. Sabarsakow barka mäkem töwledi. Aýtjakmy? Hawa diýip Almaz jogap berdi. Adagyny dodan sylady. Aýdarmyň? Ha. Almazyň ýeňsini degen ýumruk hawa jogabyny soňlutman, onu şowady ýeňser etdi. Sabarsakow aýagynyň ýanyna ýözünden gidip şalkyllap ýatan Almazyň eline aýagyny ýüp bilen daňdy, atynyň ýöňüne kete bassy. Almaz ýözüne gelen olar gumyň içindäki köne gala golelösüpdi, daň atypdy. Ol bir wagda nämeň nämedigini düşünmedi. Ilki gabaklaryna sönne Sabarsakowyň güne ýanan gyzylym tyl gara ýüzüne, kelte takkalyna göz düşdi. Şo wagda da bolan wakalaň hemmedi gödüňine geldi. Onuň arkasyna daňlan ýerleri, bir-birine satylan aýaklary gurşupdy. Onuňky düňüniň bary agrydan ýaňa zerda bolup durdy. Yer men nire alyp barýaň diýip Almaz dillenni. Onuň ýüzüne heredip goýberen Sabarsakow soňuk jogap goýtardy. Ha, öňe geldiňmi? Ölmäniňe şükür etdi. Ýatyber. Nire bolanda saňa pargy näme? Almaz beýrefine guruljuk bolup çalyşdy, bolmady. Ýat diýdim saňa. Arkam agyrýa. Ine agyrsa. Sabarsakow onuň ýüzüne ýatyrdy. Indi Almazda diňe ýer bilen atyň aýaklary görünýärdi. Atyň aýaklary her ätlerine toýnugyna şeýle şäge çümçük geldi. Almaz ýa teretdi. Şükür, onuň kädim ýa atyň üstünde ýere teretip gelýärdi. Almaz onuň ýigrenýärdi. Onuň bilen gepleşmegem islan okdy. Bary bir söz sorlar. Dip Almaz at toýnuklary teretip ýatşyny dillenni. Onuň sözüne hiç kim jogap gaýtarmady. Nigide girlen teňizem tutorlar. Tuttu ýaly bir zady köp gaýtalama diýip Sabarsakow hemler jogap berdi. Üstüne de kalhozyň atlaryny uğurladyňyz. Siziň iki ýaşyňyzda mallyk. Almaz onuň diýärine köne gala baranlaryndan soň düşündi. Han gala takdy. Almaz ýaşylardan köp gurulmaly eşitdi. Bir ýere ýekese taparym gelip görmänni. Galanyň töwreginiň äpet diýwarlary ýel ýagmyryň astyna ýykylyp ýumrup ýatyrdy. Käýerlerde diýiş bolup, howalan turan diňlerin keşfi. Allah diýerdiň mundan ýüzler şeýerler godal, şu galanyň palçygyny daşan adamlaryň asmana gelen gollaryny ýadyna salýar.
Galanyň dibindäki oytum çukonoklarda gar ýağmur ýygnanyp, onuň demlerinden ýötüp çykan haşal otlaryň ýogyn ballaklary ýokardyrmaşypdyr. Bir eýýäm ýok bolup gidendir güzäniň iki kaptalynaky goşok küňräniň üstünde oturan hugy gelen ýolagçylara tegelip gözlerini gyrpman edýärdi. Bir ýerlerde baýyş sakardy. Aňardan uçup gelen şaýkel diýwaryň üstüne gonyp aýaklaryny gatak tüýli şal başyny gaşady. Sabir Takow galanyň ileri çetindäki hatar hüzürleriň ýanyna baryp atynyň zylygyny çekdi. Soňra öýdi sıyrylyp düşdi-de almady iki el bilen göterip hüzüräniň köregine oturtdy. Olar goşlaryny şo ýere düşürdiler. Soňra Sabir Takow 4 san aty ýeke-ýekeden düşoklap galanyň içine goýberdi. Almady olaryň getiren goşlarynyň köpsiniň öz öýleriniň küdügini tanasa da hayran galmady. Olary owurlamakdan hatlat ýokdy. Sebäbi gap-gaşlar taamlaryň öňündäki teleýäriň astyna durdy. Antagyň satsa gize bardyň göterip gaýdy bermeli. Emma ol bir zat görüp tat için çekipdi. Sabir Takow iki tane haltany kölega süýrep getirdi şükür öýlerini. Hana portamaka bulary arasalaly. Soňra ol haltanyň agdynyň bagyny çözüp başak filtdi. Gara geçýäniň leýaşy gütüläp ýere düşdi. Haltanyň beýrekinde de şoňa meňdeş harit bady. Kelleri getirip haltada kıran geçiler, sarıntılı gözlerini açıp göni almada seyrediyen ýaly. Şu ýerde Sabir Takowyň ýollaky sizin iki geçiňizde maallyk diýen sözleri almadyň ýadyna düşdi. Sabir Takow geçileri derden çykarmaga başlady. O tüýüz gassaby meňzeýärdi. Ulyn tiýilip pyşagynyň agaç tapyny agdyndan diýişläp, ýumrugyny geçýäniň hamy bilen gapyrgalaryň üstüne ýöredýärdi. Bir çaýnak çaý içim salymdan 20-30 ýadım aňardaky çukur oklanan geçileriň iç goşunyň üstünde badara başlandy. Çaý kelleri gargalar, geçwuşdur torgoýlar, öz dillerini gowturuşyp işegedir garnyň şem gelen ýerinden çüňklerle sokolýardy. Alabay bolsa bu uljany olardan gaskanyp hıngranýardy. Kät olaň üstüne topulýardy. Sabir Takow häki geç toýan pyşagyny eline tutup almagyň ýanyna geldi. Alma suw satdy. Gosgur dodoklar kepäp durdy. Ol ýanyna gelen Sabir Takowyň ýüzüne gahaly seretdi. Sabir Takow şök düşüp, onuň aýagynyň ýüpleri kesişdirdi de pyşagyny gynyna saldy. Soňra da ha beýleräkdäki köýüne ojokda gazyny tarap bagry künür, gapyrga sarlanyp kişirek ukranyň ýanyna etdi. Almadyň iýinjiklerini çödüren ýüpüň ýeri besbelli oýulyp gyzaryp durdy. Şükür uly kuruşkany suwdan nolduryp almadyň ýanyna geldi. Ol suw içekmi diýip sorady. Bu onuň ertirden bäri almada birinji habar gatşydy. Alma sesini çykarman ýüzüni gapdalydy. Sen meni ökürem, hemmet oň işi, men nädeýin? Dönüklüğün kişiň boyuna atsak bolma. Almadaň göreşlerine seredip, diýişiniň arasyndan sazdyryp gaharly gepledi. Şükür onuň ýan göreşlerini dogry seredip bilmedi. Uludan demir alyp gabaklaryny aşak goýberdi. Almadyň sözleri onuň gulaklaryny gapara getirdi. Ýüregini bir gapdara süýşürin ýaly boldy. Sen maňa beýdimi? Entekli beter çäre görler. Hemme uruşdun gaçýaňyz. Üstüne kalgoň mallaryny elurýaňyz. 70'leriňiz üçin sizin ýüzüňizden siparly öýdýäňizmi? Sen ähli günäni Sabir Takowyň üstüne tutdyň ajakmy? O netiň bolmaz. Goýunam ýöz aýagyna sarlar geçýinem. Bolýa ýöne gaharlanma. Galanyň awşam mastatlaşar. Al suç. Gat suwsanyň belli. Dodokluň gusgury. Şükür onuň agdyna kuruşkan erňe etdi. Bir gedek alma suw içdi. Ol ýöne gelin ýaly boldy. Gözleri üşlenip süňüne güýç goşulan ýaly boldy. Almaz atlaryň otlaşyp ýören tarapyna serdi oturdy. Sürde pey wagtyna gezişip ýören aýaklary düşoklanmagy öwrenmedik şeýle görler. Ýoň aýaklaryny jüpläp togudyp ejerşek ýadylar. Almadyň sürde minýän gaýrat otlany okdy. Onuň boluşyny görüp almadyň ýüregi gıym boldy. Ol käte alma tarapy seredip aýagyndan düşogy diýişleri bilen çözmäge dyrjaşýardy. Almaz onuň özünden hary gözleýäni düşündi de araşdyrdy. Onuň öz ellerden ýyrgydy. Almadyň ýadyny öňüräp atxanada bolun waka düşdi. Gulanlyjak ýablary iýimlemek üçin bir halta arpa getirilip, onuň ýatýan kümesiniň ýanyna goýupdylar. Haltalary agazy ýüp bilen gaýym boglandy. Awşamary almady öýleriniň şamlyk nahar edenip, atlaryň ýanyna ýatmagy gelenine, gyratyň her iki haltalaryň biriniň agazyny açyp, arpany gürçüldürip ýyp duruny gördi. Ene, häzir onuň düşogyny çözjek boluşy, öň öwrenlikli bolany süýnür diýip almaz guman etdi. Almaz Sabir Takow dagat etdi. Ol gadanyň
bir bölek et alıp onun bişenini üçmänini dadyp görýärdi. Şükür ogurduny çeşirip ozagyň ösen owadyny üfleýärdi. Bular men näçe wagtlap şeýdi saklajak galar. Öýler elmi sönmelermi-ka? Bulardan gaçyp guturup bolmadymyka? Bizim üstümizden ýygyp tozup ýören sopany soruk ýa-da bir ötewisi gelmezmi-ka? Baýaky bular gözläp ýören milisionerler. Şunuň ýaly köýne galalary. Şol ýerler näme üçin härisini barlap ýörmeýärler? Şunu meňdeşde walardan almadyň beýnini dolup, onuň haýsy bir ýerine jogap tapsagyny bilmedi. Tüsse gapyp gözleri ýaşaryn şükür oguryn şa alma tarapa teredip goýýardy. Daý ýegen ekedi, burunlaryna tarap bir zatlar gürleşýärdiler. Emma näme diýenlerini aýyl saýyl eşdilmän, diňe mınna çykýan sesler almadyň gulugyna eşdilýärdi. Elbetde olar almady mundan beýlek nähil saklamalygynyň maslahatyny diýenler. Şükür ýelini çözmürliýändir. Sabartakow keskellem garşykýandyr. Bardy ýelini boşa daýsa gaçyp giderdi, ýüzüň gowruny tatar. Ondan ardyrjy ele düşürýändir. Bular iň soňy näme netije gererkäler? Sabartakow gadanyna gowurmany bir okura alyp getirdi. Şükür ozagyň gapdaryny goýdun, gara tüňçeden saýdym dedi. Köne kilimleri kölege düşüşdürüp, yer şeriýaly zatlary oň üstüne eltdiler. Soňra Sabartakow almadyň ýerlerini söýdi. Gel, şereg geli. Men ogurluk zatdan ýeme okdyp almaz, beýlekine bakdy. Akylly bol diýip, soňra ol ýylgyryp degişen boldy. Bi ogurluk däl, zadyňyz. Almadyň jogap bermän, goşoruny akypyň ýerlerini okulap başlady. Alberkaw ýaýtana diýip şükür ýalbardy. Özüňi ber. Men seni ýal binany sel. Sabartakow gözlerini ýaldyryp, şeperini ýokurgallaryny almaly urur edip ätýäz etdi. Elmeň tersi bilen ağzyňa bar salaryny görün diýişleň damagyna gider. Iýmesen zäheri. Ol gahardan titrep, okurany öz ýöňüne goly çekdi. Arkaýyny aýwdoşuny gurup oturdy. Kelte gapyrganyň etini tyýryp, ýagly barmaklaryny şapyladyp ýalady. Şükür almadyň iýmän oturuşuna bir hili bolup, gowurmadan göwünli tamşanýardy. Ağzına salan bölek etleri bokurduğundan doğrudan geçişen ýaly. Almadyň onuň güýmenen ul oturuşuna, Sabartakowyň orta doğduğunu şapyladyp, ölbesip işine gahar geldi. Atlar köne diýwanyň kölegine gelip, dördüsi bir ýerrekde diýen jalyp durdular. Gyýratyň şo öňkü bolşady. Zor alma tarapa derdi. Ýöň aýaklaryny aky duşowyň her ýerräginden diýişleri bilen çekişdirýärdi. Garnyny mäkäm doýuran alabay, garnyň gaçan atlar guşlaryň ýerkine taşlap, özü adamlaryň gulagyna kölegedi. Gyzyl dilini çykaryp has-haslap ýatyrdy. Memirep diýen zalmagyma. Päskil berýäňiz diýen ýaly. Alabay käte gaty gyýgyrşýan guşlar tarapy gulaklaryny şördüp, gahar hem ýaltalyk güni teredýärdi. Bu zatlaryň hemmesi Sabartakowyň parkyna däldi. Onuň gara gaýgasy garnyny doýurmak hemde öýüni hiç kimiň azar bermezligidi. Ene şu zatlar hakda oýranyp oturan alma, mundan beýlek näme etmeliliginiň oý pikirini gaýgama batyp otyrdy. Awşama şenin ol ýeketek netije geldi. Olam gaçmaklykdy. Her edip petip edip gaçmaly. Ýöne nähir ýollun. Köp sarjyn men başdan geçiren Sabartakowyň gözüne nädip çöp atmaly. Eger biläýse onuň atmakdanam gaýçak därligini almadyň görýetikdi. Öten gece kowup ýerlerini ýetenine, gapdala jugulap düşen kesmeri heni ol ýatdan çykarmany. Şonuň şünem gaty äge bolmaly. Alşym ýatyljak bolanyny almadyň ertigiden bäri kelle döwüp bilen planlarynyň bir topar puza çykdy. Sabartakow ýene de onuň ellerini daňyp ýüpüň bir uzuny bolsa, öz goşoruny mäkäm baglady. Şeýdem ol almaz bilen şükürüň ortasyna ýatdy. Olara gürleşmäge hiç ýylmaý ýokdy. Diňe işin hümledip ýatmakdan başga şäre galmady. Umy sinnäki köýne galanyň hökmüri wan gijeligi, o wagtydan büsbütün ýetişdi. Diýwarlaryň honkoruşyp duran gara köwekleriniň çykýan ýarganatlar ganatlaryny görüp, urutly uçup ýörler. Ölnüksiz zırlayan budugyň sesiniň tükenmeýüşini alysdan ýakynyň her işin eşdilip duran möjek durşagaryň uğurlusy gijäniň iými saralygyny uda-udak ýerlere ýaýrap gidýän görüşmeli. Bir ýerde owan ýadyňa salýan ýeke zat, olam asmannak aýyň bolluk bilen ýokýan şuwlasy. Sanhy ýyldyzlaryň käte göz gıpşýan goýunlary hemde
atlaryň käte-käte burunlaryny parlayan seslerdi. Öten akşam uksuzluk, yollak ýaduluk öz hökmüni ýöretdi. Alma Sabarta koň hümürdesine uýundy. Eýem gün köýüne galan diwarlaryny epes ýokardy. Asmana dyrmaşyp barýardy. Ýokar gallysa töwereň howasy agyryň tamdyryň agdyndan çykýan owatly hur ýadyny salýardy. Ýene-de düýün küne meňdeş durmuş başlandy. Ýertiýerlik çaý. Wagtlança Sabarta koň almadyň ýerlerini oşatdy. Atlar düýün hyýal otlaşyp ýör. Gyýrat öz maksadyna ýetipdir. Aýaklarynyň duşagyny çözüpdir. Almaz muňa öz elleriniň ýüpü sözlerinden beter bedenini. Onda da gyýrat beýleklen golaýyndan aýrylman güýmenip ýör. Seret o duşagynyň boşapdyr. Bar. Şükür duşaklap gel. Şükür Sabarta koň buýrun ýumuşyny bitirmäge uruldy. Ol gyýrata goýlady şonu, onuň maksadyny düşünen at aňyry gaçdy. Eýlek barda beýlek gaçdy. Şükür bir zat berjek ýaly goşagyny görkezip ağlap tutjak boldy. Gyýrat onuň unetine de düşündi. Asal golyny etmedi. Halis ýa-da fütün süýünen Şükür aýaklaryny zordan tüýräp olaryň ýanyna geldi. Erteden bäri gyýratyň bolşuna içinden berekelli aýda oturan alma şu ýylyp oturdy. Aýa tutturjak därlip Şükür maňlaýynyň diýerini eliniň aýatyna silip kaçlady. Goý gedi bersin. Atlardan aýrylyp hiç ýeri gidesi ýok. Sabarta koň bu gepine ýene de alma begenni. Elbetde, atam öýden bagry bolundan birden birde boş bolany ýagyş dälmi? Iki günüň aşdy usullugy alma yskynyny gaçyryp barýardy. Belkem bilgeçdeýin, belki de hakykatdanam Sabarta koň ýerine ýuparyp galanyň aňyrtyna owadyny getirmäge etdi. Şükür purdutdan peýdalanyp almagyň ýanyna çaý çörek getirip al ýydy. Alma geplemedi. Hiç zat iýmesen bolmaz ahyry. Saňa näme negisiň agyrýarmy? Elbetde. Negisiň agyrýansyn bolsa, hä näme? Aý beýle bolmazyň. Eýdim nähil bolýan aýt. Aýtsam edermiň, ederin. Gorkmazmyň. Kimden? Sabarta koňdan. O bu gedek geplemedi. Gördüňmi ýem dymaýdyň. Ýene de köýüne dostlaýjaksyň. Bolýa aýt bakaly. Ýok, bitirir niýetim aýtjak. Ýagşy. Onda gandyç. Nämeden? Duzdan. Duz kessin. Onda sözünde durmadığım namart. Bolýa. Agşam. Sabarta koň uklanynyň elimi söz. Şükürün bir wagt eren kagardy. Hatda sakolap ýepledi. Birden oýuna aýsa, oýuna ýok, o ber kukluya. Etleseň özüň dekilen. Ýok, indi men gorkýan. Sabır daim ýere düşäýsek atarlar diýe. O ýalan sözdi. Sen gorkuzak bolýanlar. Günäňi boýuňa alyp bardan hiç talem eden oklar. Ýa bilejek gaçaýdak mykak. Elbetde. Sen şonuň gorkuzyny men hemme ýerde şaýat bolýan. Arkaýyn olay. Alma Şükür adrak aranyny begenip bir kala garbanyndan duýman galdy. Onda gepleşdik. Mene sana gaty bolmasat berýän. Garanyny özüň bil. Bir dese uzak ýaşamarsyňyz. Hä diýmen üstüňizden ýer tutýak ederler. Ha günkü bile gelip bar ýerini barlap giden militçiden habaryň barmy? Ana şolum şey diýdi. Öýler ýalňyşlaryny boyun alsalar hiç tadym ediljek däldi. Ana oğlum gelýär. Sesi dolsun. Oňa şeň Sabarta koklap geldi. Arkadyndaky owadyny owazyň ýanyna oklap goýberdi. Ýene de garaňgy düşdi. Gündüzün ot ýuwsan howanyň bagy gaýdyşyp ýuwaş-ýuwaşdan salkynlyk aýrylyşyp uğrady. Han galasynyň depesine düňdürlen äpet garagadan ýada salýan asmanyň tümrügini gitdigiçe köpelip barýan ýyllardan san tajagy ýokdy. Giýjan ýary geçdi. Almazyň gözlerine şiş kakran ýarly. Ol göreşler bir-birine göz gıpışkyan sağanta yıldızları yeke sıyınlasa, o pikirleri şağılığın tüyüzü ardularının sayıpalarını dörüp sıkyadı. Oğluk geçi bakan meydanınaki her bir tümmök, her bir oytum, kör gırasınınaki aybi ve duşan yerleri. Yine, raytıda, o haktaki yatlamalar gözümünü zandan yan tuğlattılar, äwletinden doğa çekdi. Mektebin howlusynyňky biden terör tapagyny geçýän meydan sölary, asmanyň häzirki garalygyna meňdeş klas tagtasy, onuň käýerlerine tegelecek düğünleri, çylyklary, iki katar goýulan partalar, orada degen fiýatemilleri karar. Hemme zat kino lentediniň ünnükse suratlary ýar bolup, almadyň gözüňe janlandy. Ol henidem asmana garap ýatyrdy. Han hada bir ýylda ýokaryna süýnüp, hiç saçan bolmadyk ýaly ýetip gitdi. Yıllar süýünse, almadyň ýüregi gowsunyp gidýärdi. Onuň sebäbi bardy. Garrylar asmanyndaky ýyldızlaryň hersi bir adamyň kolmulyp gürrüň edýärler.
Adam ölünmädini onun ýyllara da süýnüp gidýärmiş. Ýöne Almaz bir zada düşünüp bilmän oýlanyp ýatdy. Ýyllaryň käbirdik ýokary süýnýärdi. Kähidi başga gaýdy. O sebäbi näme? Ana ýene de bir süýnüp gitdi. Almazyň ýadyna uruş düşdi. Uruşly kiň olan ensemeni heredindi. Onu her hir gözüne getirip görýärdi. Almaz şu oýlanyp ýatyşyna şeýle netije geldi. Duşmanyň üstüne okturulyp ölýän adamlaryň ýyllary ýöňe ýokaryna bakap ýönýändir. Duşmanyň gaçyp ýeňserinden ok degen adamlaryň ýyllary başa gaýdýandyr. Bu şeýle bolmaly. Almaz öz tapan pikiriniň hakykatlygyna kimse inanıp ýatdy. Şükür bilen aralykda ýatan sabır sakowyň ertirden bäri çekýän horlugy. Atlaryň burunlarynyň parlasyny, mörmözüklerin seslerini basıp hiç tat geçtirinokdy. Indi onun gaňşyrygynyň pakyrdygy bir neme köşeşip golay gultumda çykýan sesler eşdilip uruldy. Belki ol füýüzi okuyanyň şaýyryny mäkem düşündir. Almaz aşaky dodugyny diýişläp bir tirtegine dayandy. Şo wagtda öz ýüreginiň dünküllüsini öz eşdip başlady. Gaptannak yatanlarda hiç şeýle üýtgeçlik bolmady. Onuň göreşlerine duýuz guýrun ýaly awşa uruldy. Ol şondan soň gary dere batanyny bilip galdy. Ýüzüniň maňlaýynyň derlerini aşağı egilip ýasyk oruna oklanan köne halta oýkady. Soňra dyýdanaklap bardy da şükür öýtdi. Ol gop beren ýaly başyny galdyrdy. Ukulu gözlerini okulap bir wada näme-nämedini oňry düşünmän jan terek bolup oturdy. Berin tözgüp ýadyna düşenni edil depesinde ýyllarym şakany döndü. Ukudan şo wada açylyp ýüregi gürtüllä urdy. Sabır sakow terdenle dyýdar taňyllap, ýaganyna soğuk su döküleni döndü. Almazyň eline güýüp ýylany meňdep şu pörzotda zäherin sokurdy görünýär. Şu pörzotda garaşylmady kuwaka ýüde çykdy. Duýdanda bir garanyň üstlerine abanyp duranyny gören Şükür tassyn güýärip goýberdi. Her näçe kone näme-nämedini bada-bad aňyp saklandy. Eger şeýdäň bolsa, sabır sakowyň ukudan oýanjagy kuşdylärli. Almazyň daňyly gollaryny ýyskaşdyryp gören at seňiriklerini ýüpüň dügünne ýetirdi. At çigişen dügüni ullukan alyn diýişleri bilen iki wakat çekişdirmäge başlady. Almaz kıyın önüne ödüne hovunlar çıkan atın gözlerinden gaýçy gulaklaryna ugşady. Maňlaýyny onuň ýyljak ýanklaryny tüýköşdirdi. Egerde gollary boş bolan olaýsa, näler bagyryna basjakdy. Arman elleri şatyrdadylyp daňran soň gözleri bagly guş ýaly dermurp durdy. At şene bolsa, dügüniň her ýerinden sır-çıtyr diýişläp, şu bela eýrak-göýrak çekişdirýärdi. Almaz aýyň ýagtysyna goşoruny ýokary galdyryp ata görkezdi. At şene beýle tilsime. Almazyň göwnüne näken ýerden düşündün. Soňra Almaz dügülün ýüpüň şekilmeli taryny onuň diýişlerini aradan salmaga çalışdy. Ansanlyň haýwanyň beýle bolup duruşynyň özür hekayetdi. Muňa diňe şükür ýaly golaýyny durup, gözleriň bilen göräýmesen inanmak mümkin näle. Şükürüň bir kiziniň bolup duruşyna haýpy geldimi, ýa-da başga bir adamçylyk duýgusy ýönümi? Gara Almazyň gollaryny şeýmäge hyýar edenim şolu görün, atyň diýişleriniň sarlanyp ýere gaçan ýüpü görünni, özüniň giýjak alany bilip galdy. Almazyň guruşup giden elleri atyň boýuny uzaklady. Almaz atyň ayak sesinden başga bir zadyň şowşallasyny, hyssyllasyny eşitdi, sakka ayak çekdi. Eýillerinden tenkillep ýeten Alybay, olaň öňrägine geçip arda aýaklarynyň üstüne oturdy da gözlerini köz ýargylardyp, "Siz gidip barýaňyzmy?" diýip sowal berýäni meňdedi. Almaz hyrra ýygyna görüldi. Ýene de ýap-ýaňy zordan boşan ýerine, sabır sakowyň ýatan düşegine tarap uğrady. Onuň gulagyna täzeden üýtgeçik bir ses eşitdi. Ayak çekip ýerine seredenne golaýlap gelýän gyratyny gördü. Almaz onuň maňlaýyny ýalyny sypalap boýuny uzaklady. Soňra ýene de salt sabır sakowy tarapa ýadymlap, gön onuň baş gujuny barp ayak çekdi. Ýastygynyň ýanyna oýun tüpeňini ýugoşlukyn alyp, bagyny eginden assy da ýygyna görüldi. Şükür düşeginiň üstüne saar sadylla bolup dik durdy. Almaz onuň meş ädim aranaşyn soň gyratynyň üstüne böküp minni. Galanyň şykylgasyna ýönelen at ýuwaş-ýuwaş ädimini gatarlyp ýorgulap, gordurup soňam öňürdükle uruldy. Almady derwe açan uradan Alybay, ýaş gojaýyn bilen gitmek islemän, köne ýetiniň ýanyna galmak makul bilýän. Salaja syň feýan ýaly düşnük kötüýet çykardy da, durun ýerinden sabır sakow tarapa tenkillep gaýtdy. Ay batankyrlapdy. Bir-birine meňdeş kum depeleriniň, bir-birine salyndyş tadak salaryň zümmüşinden egrim bugram bolup barýan köne ýolun atyny ýüdün salyp barýan
almadan yeketek arzuwady. Olam köýüne galadan daşlaşmakdy. Käte ýygyny teredýärdi. Ne ses, ne üýün çykýar, ne de garawuly görünýär. Gıyratynyň ýumşak şäge batyp çykýan ayak sesi, salkyn tämiz howadan alýan demine şenleşdirilýärdi. Daň atyp asman ýagtyr boldy. Amana diýersiň, daň ýyllary bir beýwan çöllükde at salyp barýan ýalňy ýol bolsa, yeketäk tomaş etmäge, asman zorlarynyň saýlanyp galany ýaly. Emma daň şuwlasy, biologiyň onuň gabyny ýaly, özüniň ak öýmesini daň ýyllarynyň ýüzüne örtdüse, onuň gül jemali ýagyty jahanyny ýitip barýardy. Almadyň göwnüne bir ýyldan şuwlasy, ýözge ýyllarlankydan ýagtydy. Ol her gün tä gün dogurdugmada senni, öz jemalyny güjeňläp durýar. Hatda käbir adamlaryny gün dogundan soňam görýärmiş. Diýmek, daň ýyldynyň güýji dor bolmaly. Almadyň göwnüne bolmasa at toýunyň sesi eşdirilýär boldy. Olýa guloklaryna anan manhyrra ýygyny görülip seretdi. Dogurdunun biri atyny ýüdün salyp gelýärdi. Almadyň ýüregine howgullaşdy. Sabırsa kowdur diýen pikir, şo wagda beýnine ýetip, soňra da ýüregine ot bolup çabyrady. Ol gyratynyň bykyna dyýdyrylan hürsökläp, eli bilen sagyrsyna şappatlap gyssady. Şo halydam ýyzdan gelýän kowgynyň gyýgyrýan tezi şarra geçdirdi. Almaz ýene-de ýyzyny gaňyrlyp seretdi. Kowup gelýän telpegini buruýlaýardy. Bir zat diýip gyýgyrýardy. Almaz onuň şükürdigini tanady. Atyny gyssamadyn belletdi. Şükür hamana öz aýagy bilen ylgap gelen ýaly içine hyman haşlaýardy. Baykaty açdyň ogy diýip ol atlar deňleşen madyna Almaza ýüzlendi. Senem gaýdy berdiňmi? Şükür başlatdy. Oýlanyp. Oňam şo ýatyşy. Ay näme bolsa şo bolsun diýdimde, sen ýygyňdan at saldym. Oňarypsyň. Bulan barýan ury günnäwre tarapdy. Çat garşynyňky gumyň sürdeperinden başlanýan asmanyň ýenaý köýneginiň üç şeýle rengi bardy. Onuň eteklerini arýal gyzarsa, orta bir dagy pranek sardy. Ýokarda durna gözli çeşme meňzeýän goýagym tülýp ýada salýardy. Bir salym ýörenlerinden soň şükür salataldy. Almaz erkin ýere barar. Gön raýon merkezine. Hemmesini boluşy ýalaýdar. Gaýgetme diýip Almaz hägir bilen jogap gaýtardy. Şo halat oraň şat maňraýynda gum depediniň aňarsyndan zompa çykan äpet gyzyl şöreği ýatla diýen gün älim zahany bolluk bilen şögretini taşdy. Gatkyp sawullyp raýon harby komissariýatynyň komissary Almadan arkadyna kalkdy. Biz onu şu günün özüne ele salarys. Onun tutmagan saat. Men onuň ýaragyny alyp gaýtdym diýip Alma barmagy bilen gapynyň ýanyna söýül gitip görkezdi. Komissar ýylgyrdy. Tüýüz oňarpsyň. Hasasyny ýitiren kör ýaly ol galaň işini iki ýana urunýandyr. Ýene bir gezek sawul. Onu bir ýola düşeri. Sen arkaýyny ýoňa gaýt. Diýinjal. Ýadanlygyň ýüzgüňden bildirip dur. Menini gelenme görä diýip Alma bir zat aýtmaga çekinjilip durdy. Awa çekinmän aýdy ber. Men fronta ýazyljak. Oň şu näme etmeli? Ardy ýazmalymy? Sen näçe ýaşyňdy? 17-imdi. Komissar oýlanyp durdy da bolýa, ardan goýup git. Jogabyňa da garaşy berdi. Ýöne meni şu at bilen ýiberiň diýip Almaz gyraty ýatlatdy. Ardaňda onuň görkezi. Bu gürrüňler mundan 4 aý uzal bolupdy. Almaz hemişe kärine atlar bakyp ýördi. Sabır takaw hakynda da ol tutulupmuş diýen gürrüňden başga kelamagy söz eşitmedi. Ýigitleriň hemmesi fronta çağırlyp, owada ýektuk maýyp müjürip hemde aýaly ulanyşok gyýy gelinler galypdy. Öýüňem kalbodyňam ähli işleri şolaň boýunlady. Güýü düşüp baglar gün gellesi ýalaňçlarny. Gawunlar kak edip fronta urudulýady. Ora gorlup harmandan çykan goşgurtak buğdaýlar fronta urudulýady. Gyýy gelinleriň şaýdepleri, uýun giýjilep öýerlen zorapdyr ýellikler fronta ýollanýady. Iňe saat hasyl, bagta ýygymy gyzgaraňa dowam edýärdi. Ene şeýle günleriň birinde raýon harby komissariýatyndan Almada şagyr şatyny goşurdylar. Özüniň söwür dosty gyraty bilen bile gitmeli edipdirler. Almaz ertir uramylýan güni atyny 2 mertebe ýuwdy. Onuň ýennamy altyn tuğsa aýlan ýaly günüň nuruny ýalpyllap gözüň gamaşdyrýardy. Owanyň ähli öýlerine ýeke-ýekeden girip adamlar bilen hoşlaşmak, soňky wagtda fronta urýan ýigitlerde ýenlik bolupdy. Almadam owadoşlar bilen hoşlaşmaly. Onuň gözleri ýaşly ejeti, öýüň içinde 2 waka ele urýardy. Bir alyp goýandadan 3-4 sapar elleýärdi. Käte öýüniň näme gözleýänem huşundan çykaryp, kelletindäki baş bowduny penjerep ýadan haljak bolýardy. Öýdi bir zatlar diýip gepleýärdi.
Ol oğulunu ýaňy iňňeden çykan gyrmada don, gara ädigi giydirip, beýline de ýüpek tierme guşa gorady. Soňra onu gujoklap ýüpek sapaklaryň eýdi kukäp duran täze doryň ýakalaryndan ýeňlerine uşuşdurdy. "Bar balam, hoşlaşyp gaýt" diýip ony daşarda gaňtarlyg duran atyna çenine uratdy. Eýeriň üstüne guş ýalyşyp gonan almaz, köýüň aňyrtyndaky oba gyratynyň jylygyny burdy. Obanyň garylary almady görenmäden onuň näme habarlaryny gelenini düşündiler. Soňky wagtlarda täze geyim geyip, gaplardan giren ýigitleriň fronta uğrajakdyklaryny soňraman biläýmeldi. Olaryň beren salamyny alan matlaryna "Sagaman baryp gel hana ullip, uludan demelerdiler. Düşman ulle sizden soğuk geçtin. Arnamyz ýatdan çykarmaň. O baňalyň adyna isnat getiremän. Ýeňiş bilen dolanmak müýesser etsin. Ýoluňyz ak bolsun." Almaz hemme kişiň şeýle diýjegini aýynda görün ýaly bilýärdi. Ýöne bir ýeriniň ölüni näme diýjegini, onuň bilen nähili hoşlaşjagyny bilip bilenokdy. Bunun üçin ertekilerdäki en şeme ýyllaryň aýrylygyndan soň garaşylmadyk duşşuk ýaly bir zat meňdiýärdi. Öňünden nähili boljagyny hyýalyna getirip bilmeýärdi. Ýöne bu duşşuk basym bolmaly. Ol ýene de asarymdan aý bibileriň öýleriniň gapysyna gyratyň jylygyny dartar. Oňa göz düşen aý bibi şu halat näme düşünür. Ondan soňra, ýagny 37 ýyldan soňra ýöňrek men bir ýerlerde 10 günläp dölejlik komandir okudyna boldum. Obanyň adynyň üýtgüşi ýaly onuň keşfin bütünle ýygyrypdyr. Indi onuň öňkü ýylgynda adyny ýatlaýanym ýok. Hemmeler Şöhrat obasy diýerler. Men öňkü oba bilen umuň aradan tutup ýatan köýeli görjek boldum. Emma o ýerleri pagtadarly tutup otyr. Umuň eteginden ullukan leýkeş geçeripdirler görün. Öňkü gamış gurbagaly köýelden namyny şany galmandyr. Hatta şu ýerlerde bir wagt şeýle köýel bardy diýseňem hiç kim inanjak däl. Obanyň ortadyndan ok kestirmek isleýän asfalt ýollar. Olaryň garasyna fetir urap oturan täze tipli aksaýlar. Nazamy duran eskerler ýaly gatar ekilen syrdan boýly direkleriň şelpek akýan ýapraklary, bilatlaryň barysy. Şu günkü kolhoz gojalygynyň hal ýagdaýyny habar berýär. Eşege minmekden garyn soň goja gulam toý tomaşady ýatsa aýatda da seýrek görünýärdi. Ol täze pasýolukdan zaýtalan kergeniň ýanyna bolýardy. Gasasyn tırkylladyp iç taş giyirip çykaýmasy, ýa-da tamyň günöýüne öýri ýaly aksakallar bilen gümür ýamry edişäýmese, hojalygyň mal garanyň ähli garamatynyň diýnipdi. Onda da eğer garrahy da hingam garramaz diýenleri göýök şaý ýeten wagty kergene onu eýlet, muny beýlet diýip ýöwüt berýärdi. Biz 2 gatdan ibaret mekdebiň birentden zogur ak maratyna sogulduk. Bugünler kanikul döwrüne üçin hemişeki ýaly onuň iş taşyna 2 ýana ylgyşýan şagara duşmadyk. Ýöne başga bir zat biriň ünitimizi ödüne çekdi. Hiç kim onu görmäge çagyrmady. Onuň ýanyna ýörep baranymy duýman galypdyr. Mektebiň önündäki uly ýoluň garasyna binýady berent taşdan ibaret ata atlanan dogumliginiň heykeli bar. Göräýmäge de masalymdan gyrat kişnägede durun binýadynyň öňe ok bolup atyljagy meňdi. Şopar tutdy taýýar bolup eýeriň üstüne aksam oturan ýigdiň ýüzünden bir hili galagopluk hemde merdemsi ruhu berentlik alamatlar zanlandy. Beýkeli nirdi hatdyňyz diýip men ýoldaşymdan soradym. Kolhoz başlygymyz aşgabadyň arky sektorlaryna ýatatdyrdy diýip Fägin men jogap berdi. Binýadyň daşlaryna birinç harplar bilen oýuryp ýazylan ýazgyda şeýri tetirlerle ugurdapdyr. Beýik Watan Sürük uruşyna wepat bolun. Sowet Soýuzynyň gahrmany Alma Gulamow 1926-njy 1944-nji ýyllar. Täze gadartmışdyk maşyny. Biziň ýanymyzda gelip togtady. 50 ýaşlaryna görmegi ispaý giyinen dogumly aýal maşynyny düşüp biziň bilen salamlaşdy da sual baryny ýagdyrdy. Aşgabatdan mihman gelipdir diýdiler, görün siz bolarly. Ýadygarlyk seni ýaňyzmy? Nähil haladyňyzmy? Ajaýyp ýadygarlyk. Mundan gowusyny ýatap bolmaly. Men baýal kolhoz ýol başlarynyň birinde öýüp şenetsemdi, ýanymdaky ýoldaşym tanyş edýänçe kimdigini anyk bilmän ýaýdanyp durdum. Onuň ýeňine bir ýulan gyzyl ketenesi, aýagyna gara köýüşi başyna da sar güllü ullukan öýmesi bardy.
Onu ýansa ýoldaşym dillerini. Tanış bolun. Kalkol başlygymyz Aýbibi Gurbanowa. Menim adam aýdandan soň hällen göwnüme sowalymy soramasam ýynjyryp bilmedim. Bağışlaň Aýbibi daýy, bir zat sorajak. Soraň wy baş üstüne. Almaz gulamyň heýkelini şeýle ýasamak, bu dojnyň kellesine geldim ýa-da bir maslahat berdimi? Aýbibi, men bu sowalymdan soňra Allah heýkele birini tapar terediýän ýaly boldy. Ol ýa-da atyň üstündäki ýygy ýynap durdy-da. Oglanlar. Bir ýigit uruşa huç şeýle gidipdi, diýip şiýzaryň gözlerini gizlemek üçin Benyadyň düýbündäki ekren gülleri syneden boldy. Men ondan başga hiç zat soramadım.